بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نام السابع السحر ديا يدنجي مرتد لغة قريان دين بوديان ذات نام زاد ديا ومنه الصرف والعطف ديا ونام بالآيال الإركال شط مقلق ياد آيال آيال استر مقلقا زاد دني شنو ما نام الصرف تيدغي آيال آيال استر مقلقا الصرف تيدغي والعطف تيدغي نام bir halama yani erkeklerin ayal cutlaştırmaklığı ya öğrenilmekliği ya ara çıkarmaklığı sebep bolmakından atıf değil. Atıfan değil de bardağı üstüne atmaklığı değil dil taydan. Ve minhu sihru ve minhu es-sarfu vel atf diye. Zadi mutlakan haram. Zad etmeklik, zadanan maklık, onu öğrenmeklik neyme? Kafirlik, murtetlik, dinden çıkarıyor. Yani köpçülüğün düşüncesinden neyme? Ayal ayrıştırmak. Ya bir adamın bir ayalı barıştırmak zadıdır öydünaklar. Yok. Şogat aslında zadıda en esası ulanılayanlardı. Femen fealehu kim şu zadini etse. Ev radıya bihi. Ya da şunun edilmekliğine radiyı olsa. Ve şolarak yıkılsa ne oluyor? Kafara dinden çıkıyor. Nâme inna açıklıyor. Ennehu s-sâbi'u delil naydel. Ve delilu kavluhu Teala Bakara surasının ikinci ayeti. Zadin küfür dûne. Ne diyor Allah Teala? وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرُ diye. Yani o iki perişte diye وَمَا يُعَلِّمَانِ ikilik. O iki perişte diye hiç kese öğretmezdi diye. Zadini hatta يَقُولَتَا olur ayetyansa. إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ bil sizi sine makluk için Allah tarafın uğradırlık. فَلَا تَكْفُرُ kafir olmağın yani. Yani zade uğrasan sen kafir oluyorsan. Biz aslı uğradılamada zade uğratmak için gelmedik. Allah Teala bizi uğradanını sizi sinemek için uğrattı. Şunun için bu zade öğrenmeklik kafirliktir. Sen kafir olursun öğrensen. Öğrenmedik. Aydıp düşünürüp eğerlenler yani o iki perişte adamlara zade uğratmediler. Şunna da feyeteallemune minhuma. Ayetin sonuna da şunna da küfürlür. Dinden çıkanlar dedim. Feyeteallemune minhuma ma yufarriquna bihi beynel mer'i ve zevcihi diye. Bunun neme kafirliğe çıkarsın diyen sözlerini qaramazlarından adamlar neme feyeteallemune minhuma. Öğrenirler o ikisinden ma yufarriquna bihi beynel mer'i ve zevcihi. Neden de ayalı ayrıştırıp bolya ya barıştırıp bolya şoratlar öğrenirler diye. Aslında Allah Teala ne yapıp ikifirişlerini uğrat ya Süleyman Aleyhisselam, insa cinsa, doğru değil mi? Dağa düzü yeli kuşu, hemme dadı hükmü, rıvan olan nama, peygamber. Ve ödem nama, şah, sultan peygamber olan. Adamın diline düşünüşerek, cınınam, hayvanım diline düşün. Şeydip nama, peygamberliği ve mülkü ötüye ölüye Süleyman Aleyhisselam. Süleyman Aleyhisselam ölürsen hayatını ona hizmet edenden nama, köpüzü cinlerden olan. Ve cinlerim nama, peygamberinin zorunun aslında nama, hizmet ederdiler. Bu peygamber ölenden sonra ne ettiler? Cinler, kafir cinler. Bar cadı kitapları uyuşurup neyme Süleyman Aleyhisselam'ın oturun kursusunun aşağında görüp koydular. Sonra bir tane adama vasvasa saldılar. Kulağına çavuş çaktılar. Sen bilesin geliyem Süleyman nedir? Insar cını, yılı, kuşu, böre, bardağı neyme? Hükmü yören. Olam hava diye bar git oturun kursusunu kaldı diye. Şun aşağında Süleyman'ın ulunun neyme? İlmi var diye. Buluran bar Süleyman Aleyhisselam ölüyorsan kursusunun aşağının qadiyaları oluyor. Şu kafir cinnan gömen cadı kitaplar çıkıyor. Şeydi var neyme? Yevreylerin içinde cadı yeri. En ulu cadı oydur. En ulu satanistler neyme? Yevreylerin içinde oluyor. Şeydi var neyme? Cadıya yere. Şun Allah ondan neyme? Cadıya yere ve o cinlerim. Son beyleki cadı oylarım. Bu ilmi küme yonkayalar, Süleyman'a yonkayalar Aleyhisselam'a. Şunun için Allah Teala Süleyman Aleyhisselam cadı ilmini ayıracak olup neyme diye. وَمَا كَفَرَ Süleyman diye. Süleyman kafir değerli diye. وَلَاكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا diye. Yani hakiki kafirler kimlerdi? Şeytanlardı diye. Cinlerdi diye. Yani neyme olur? Şu küfrünü revaçlamaklıklar için şu küfre ertiyen ilmi. Küfür ilmini kime yonkadılar? Süleyman Aleyhisselam'a yonkadılar. Şeydi ben neyme Süleyman Aleyhisselam'ın devrününe ve ölünün son neyme devrününe zadi yayradı. O cadam neyme Peygamberimizin mucizesine kavat geldi. Süleyman Aleyhisselam neyme hayvanın diline düşünürdü. Yerlere hüküm ederdi. Zadi değil ya adam şunlara katlar et ya.
Ondan cınnaram näme Süleyman'ın etýände zat ile de ilmi dip näme zat ilmi ýaýrady won adamlar. Mucize näme, cin näme. Mucize näme, zat näme. Peýgamberler etýände näme, zat boýlan etýände näme. Halkın içinde näme, peýgamberin ilmi bilen näme, jindan zady küfür ilmi bulaşýar. Şoň üçin Allah Taala iki peristan uğratýar. Barın öwredin ene bula zady Süleyman'ın etýän adam wahy. Şunuňmy? Şeydi ben zade uğratdylar. Adamlar bulgat zadeken küfreken Süleyman'ın eden wady Allah ona beren güýjüken, ýardamyken, on etýän adam mucizeken. Şoň şu näme zady bilen näme wahy, zady bilen mucizen aratyny adamlar tapawutlanýar ýalyk näme? Tapawudyn bilerler Allah Taala'nın iki tane peristan ýerini ýüzüne uğratýar. Gitti adamlar öwredim diye bilsinler, aydın diye. Süleyman'ın etýänler zady del, hakykatda ene zady şu diye. Ýöne aydın diye. Şu zady öwrenmeklik küfürdir, öwrenenem kafirdir diye. Ondan soňra kim kafirlik istese öwredim diye. Şunuňmy? Şoň üçin şu kiperistan näme diýdi? "Ve ma yuallimani min ahadin." Öwrenmäne gelenden bir ýerine de öwretmez hatta yaqula ta aýtýança ol kisi ol adamlara innema nahnu fitnetun. Biz sine üçün uğradyk. Haýsyňyz küfrü saýlaýaňyz, jindan ilmin saýlaýaňyz, haýsyňyz wahyin saýlaýaňyz. Süleyman Aleyhisselam mucizetin dinini saýlaýaňyz. Şonda da näme öwrenerler, küfrü öwrenerler. Şunuňmy? Şoň üçin näme orf başda bize gelenne 5 ýyllyda satanistlaň jyna çokunýanyň 5 ýyllydyna kommunizmiň näme ilmine kimin ilmi diýip ýonkadylar. Zivizda Salamona diýip ýaýratdylar. Süleyman'ın ýyllydy diýip ýaýratdylar. Şoň üçin biziň köp zady oýlanmaz. Bundan o 20-nji, 30-njy, 40-njy ýylyň zady oýlarynyň köpüsiniň şifrowkalaryna, dogatmalaryna tereten 5 ýylda barlar. 5 ýylda da şu wada çennem gelýär. Indi garaşsyzlygyň faýazyndan näme o ýyllyk ötdi. Indi näme Süleyman'ın ýyllydyna geçdi de näme boldy? Zivizda Davida boldy. Dawudyň ýyllydy boldy. 8 ýyllyk boldy. Olar ýyllyk paralar, jyna çokunup berenler. Olar zada çokunup berenler. Şunuňmy? Ýewreýler ýalyk zadyny bilýän adamlar ýok. Sebäp diýsem näme? Olar jindan elinden, şeytanyň elinden gönümün zadyny öwrenen milletler. Şu adam näme? Bizim ýurdumyzda edilýän, doga diýilýän matlar. Köp molla ýa ahun adyny götüren adamdan köpüsi molludy del, ahunam del, şeytan, jin, porhon diýilýän adamlar. Etýän matlaram Kur'anyň del, diniň del, zadydan. Orf gelmedinden öňläme şeýle gurrumlar bar türkmeniň üçin. Porhon diýilýärdi, dogry dämi? Däli diýilýärdi, derwiş diýilýärdi, zadywoy diýilýärdi we alim, ulama, ahun diýilýärdi. Enne gitti, nira gitti? Enne näme plan porhon diýip tanylanar. Plan zadywoy diýip tanylanar. Plan derwiş, plan gijen diýip tanylanar. Diňe ahun we molla bar. Näme üçin? Öň orf gelmedinden öň türkmenler, sünni musulman türk bolýan alimler bardy, ulamalar bardy. Porhon kim, gijen kim, molla kim, ahun kim bilýärdiler. Şoň üçin porhona porhon diýärdiler. Gijene gijen diýärdiler, zadywoy zadywoy diýärdiler. Ahuna ahun, alima alim diýärdiler. Orf geldi garda hiç sadyn goýmady. Ne alim goýdy, ne ahun goýdy, ne molla, ne mufti, Kur'an, hadis hiç sad goýmady. Indi näme bu näme alimlaň boş halkyndan, alimsiz halkdan, ilimsiz halkdan näme halkın ilimsizligyndan, alimsizligyndan peýdanan zadywoýlar näme etdiler? Inni özlerine biz porhon, biz gijen diýen aklar, biz ahun diýen, biz molla diýen, biz doga berýäs diýen. Berýän dogalaram näme 99%-nyň ki äraýal getirmek ya äraýal aýryşdyrmak. Şunu ödem zady ýol bilen etýärler. Ya gyýzlygynyň gyýzyny gaýtarmakmyş, ya näme ýiteniň näme ýiteni tapdyrmakmyş. Şuň hemmesini etýänler näme zady, dinden däl, etýänler küfür. Şolara razy bolmaklygam näme küfür. Taýyp bu aýatyň näme tefsirini düşündik. Indi näme diýär? Açıklaýar. An-naw as-sabi'u min anwa'ir riddati. Indi näme murtetlige çykarýanlaryň 7-nji görnüşi zady diýär. Zadan näme zady oýun etýänler. Yani zady hemme bilýär. Zady oýun etýänler. Yani her biriniň näme zady etmeklikden näme ýetýän etmeli ýollary bar. Aslında zady oý zady näde etýär? Bir jyna gol bermeklik bilen düşünün. Aslında biz Allah'ın dinini näde bolýar? Alimden öňünde oturmaklyk bilen bize wahy gelenär. Şunuňmy? Rasulullah ölle wahy kesildi. Indi näme Rasulullah dinini kim? Rasulullah'ın ağzından sahabalar aldı. Olardan tabiiler şey diýip näme? Rasulullah'ın dini alimden ağzından ağzına geçýär. Şey diýip näme bize ýetdi. Inni kafirleň ilmi, jinnan şeytandan jinnan, jinnan şeytandan özünden alýar.
Şoň üçin zady oýlar zada etjek bolsa, oglanlar bir zady şoň. Zada kafir bolmasaň yetip bolana. Kafir bolmasaň, imanyny dirmesen zady oý bolana. Şunuňmy? Şoň üçin zady oýlar zady boljak bolsa näme etmeli? Aslında näme käbir jin tutulýan kitaplarda 10 sanak esasy ýolmaýdy diýerler. Esasy näme? Zady oýlar jini şu 10 sanak zadyň üstünden tutýar diýerler. Emma 10 gerekke öz ýurdumyzda degişsi gerek. Bizim ýurdumyzda näme? Şoň 3 sanak edilýär. Bizim ýurdumyzda näme? Şoň 3 sanak edilýär. Biri näme? Tersoqan diýerler. Şunuňmy? Biri tersoqamaklyk ýoly bilen näme jin tutýarlar. Kim? Hoca Ahmet. Ady näme? Ahun diýerler. Dogdan Hoca Ahmet. Hoca Ahmet ahun diýerler. Öllü. Zay cehennem bolsun, tawba etmän ölen bolsun. Hoca Ahmet ahunnan. Hoca Ahmet näme? Gijen, kafir, jaduy, zindiq, murted ödem. Näme? Şoňa tersoqan diýerler. Tersoqan nimetlik nämedi? Bizim türkmenlerimiz sadalygyndan tersoqamaklygy näme diýip düşünýärdi? Kur'an elhamdan maslady, Nas surasyna gutordy. Nasdan iyidine elhamaçan okumak diýip düşünýärdi. Nas okuýarsan, falaga okuýarsan, kul huwallahny, soň tebbede okuýar. Yo, ters okumaklyk o däl. Ters okumaklyk Kur'anyň ayetlerini çöwürip okumaklygy diýilýär. Kul huwallahu ahad bolsa, kul tersinde bolsa näme bolýar? Luq bolýar. Şunuňmy? Ahady tersinde gorsaň näme bolýar? Daha bolýar. Şeýdip näme Kur'an dolu çöwür okan. Haçanna şey sen Allah'ın kelamını ayet vermesirin bolýar. Şunuňmy? Ondan bular näme? Şeýdip käbir jindan adym tutýarlar. Ondan näme? Şey jindan atlam tutup çağıranlar. Şoň töwereginde ýaşaýan jindan sultany gelýär. Şunuňmy? Jindan sultany gelip buňa näme? Teklif etdi. Näme şeýle sen men çağırdym diýär. Näme gerek diýär? Men hyzmatyma näme? Öz gul jindandan bir jin bermäňe hyzmat etsin diýär. Şonda ýanky jindan sultany näme? Bir jin tutup getirýär-de şoň hyzmatynda bolýar. Ondan bu gitýär, doga berýär, içine girýär. Ärini heleyne ýigrener ýalak gorko diýär, ýa-da heley ärini ýigrener ýalak gorko diýär. Şunuň ýa-da bar git gir diýär, tä bir gawra çokunýança çykma diýär, şunuňmy? Şeýdip bu imanyny giderýär, şunuň. Soň ikinji gerek ýene getirjek bol, hökman küfür etmeli. Bu birinji gerek küfür bilen jinin sultanyny ödüni näme gul edip berdimi? Soň kim haýyş bilen ýelse, şol adam ýene küfür etmeli bolýar. Näme? Ya ak tawuk çocuğunun ýoluna, ya bir gara tawuk çocuğunun ýoluna, ya bir janny bir öwliýän ýoluna, näme? Şoň atlar etmeli. Birinji bizde ýaýran näme jin tutmaklyk, ters okumaklyk. Ikinji edilýän adam näme? Kur'any iki kerpiç edip üstünde meýdan etmeklik. Şo kitapda agdalýanlar onuň biri şu. Bizim ýurdumyzda näme? Plan näme? Kur'any iki kerpiç edip bulananlar diýerler. Adam tuwaletde oturup ikaýanyň açagyna goýýan bir agaçyk goýýanlar. Olar näme etýär? Meýdan etjek bolanlaryny her aýagynyň aşagyna bir Kur'any goýýarlar. Soň meýdan etýärler. Şeýdibem jinnaň adyny çağırýarlar. Jinnaram soň bulara näme? Hyzmat edip başlaýar. Şular zindi, bulardan aňyrda kafir ýok. Ýöne il köpçüligiň içinde kim diýip tanalýar? Plan molla diýip tanalýar. Plan ahun, agdy demli, güýçli, öwliýa, pir, içinen bir hal görme. Şuňalyk näme? Alim, ahun, ulama diýip tanalýar. Bar näme? Jinni, porhan, bar näme? Musulman adamlarda, ýöne näme? Musulman adamlary allaýarlar, oýnaýarlar. Ýa-da näme? Şuňalyk bir adet ýalar. Garasylyk alaýan wagtymyzda bekirege de bir näme jada uratýar diýdiler. Bir garnaşdan beri gidip görüpdir aýal eken. Näme diýipdir? Gün matyp barýaka tuwaletyň içinde 40 tane pişigi wanyň içinde gara pişigi. 40 tane pişigi eliň bilen gark edip öldür ondan diýipdir. Birinji tapagy. Birinji tapagy näme etmeli? Garanky düşüp barýaka tuwaletde wanyň sudan doldurmaly. 40 tane gara pişigini tutup näme basyp gark edip öldürmeli. Birinji tapak. Ondan soň gitýär näme etdi? Aýal bolsa zina etdi. Şunuňmy? Erkek bolsa beçewarlyk etdi. Ya gyýdyň bilen ýet, ya ejeň bilen ýet. Şuňalyk wagtlar buyurýar. Bilen jaduwy diýilýänler iň aňyr baş adam, iň aňyr baş küfür etmede jin oňa boyun bolana. Jina secde etýärler, hemme lad etýärler. Şunuňmy? Şoň üçin jady näme? We-s-sihru amalun ya'maluhu es-sahiru diýär. Jaduwy etýänler diýär. Her jadyň bir etýän küfrü bar. وهو على نوعين زاد وين زاد ثاني كور نشلول يا بر زاد ثاني ما سحر حقيقي حقيقة زادي برزن بر زاد ثاني تخيلي زاد ديله شنو فوكسlar حقيقة ده فوكس نيكلر نعمت يهن قولوا ما شوفت يا دانيم
Näme hiyali radi hakikatet korkod ya tamam. Şunu yüpokluya on yüp yılan ya qiymallah. Hakikatte şu yüp. Yöne yüpekevr maddalar ratlar boşyalar, don madda, haçanna qıdığın yere yetenle ya da bir ağram gorunda qiymallar ya da geteler şu maddani. Ondan bulan näme stenaları çıkış korkod ya yerlerin aşağının temperaturasını layıklaydı, qıdığın etdiyalar. Ondan näme kevr madda qoşulan yüpler qıdığın yere dыңılya bolun, şoňa erap näme yılan yal qıyşarıp başlaýar. Şunuňmy? Ya da näme gatyladyň içinde iki tanak madda goşýarlar. Ağram gorunda yere dыңıl, udar gorunda birini garşýadan qıymallap başlaýar. Hata şoňa dыңıyalyň qıymallap başlaýar. Näme hakykatda yüp hata, yılanymdan hislaryny ýöne hyýalymyda bir de näme şo zady, hyýaly zady, hakyky dällady näme hakykat gorkodýarlar. Näme hakykatyň näme hakyky zady näme bolýar? İki görnüşler. Birinçisi çyn zady, birim ýalan zady. Çyn zady näle? Birinci görnüşi sihr hakyky. Huwa ibaratun an uqadin ينفث فيها الساحر. Bu nämeden ibaret diye? Huwa ibarat. Nämeden ibaret diye? Dumalar diye. Duma duya diye. Fakatdan duya, duma dup şoňa näme hapa demin üfleýär diye. Yenfusu diýdi, hapa demin üfleýär diýdi zady var. Bir zat okuya jinlarynyň näme zatlarynyň atlaryny tutup küfür sözler, dinden çykarýan sözler, Allah söwmeklük, peýgambere dine söwmeklük, şuňalyk sözler zatlar oka duma duýadan üfleýär. Şunuňmy? Waraka, tamam öz näme küfri dogalarına okuya. Waraka diýdi, küfri näme dogalar okuya. Ve kelamun yutemtimu fihi diye. Ve öden näme temtemet diye. Gurlarına da açık aydın gurulamaya diye. Yutem demek, yutemtimu demek samırdaya demek. Temteme yutemtimu samırdaya. Hakikaten bizim zadılarımız, bizim molla ahun diyen zadı veriyenlerimiz näme gurulayanlarlar. Samırdayanlarlar. Gördünüz mü Polodişanın nemesini? Gurulayan da budu gurulayanlarlar, samırdayanlar. Aslında şoň içinde dine söwmek, ya jina çağırmak, küfri sözler var. Şunu şoňa temteme diýilýär. Näme we yesta'inu biş-şayatin fi kelam. Şo gurrunyň arasynda näme ki bir gurrunlar sözler tapdyrýar, şoň içinde näme isti'ana, kömek yardım soramaklyk var jinlerden. Ve azaim yualliqunaha. Tamam näme käbir azaimler we doga tumorlar we boynundan asýarlar, ýapylanýandan asýarlar, şuňalyk zatlar etýärler. Ve kitabat ve yazgylar we talasim doga tumorlar we yektubunaha. Şoňa näme ýazýarlar bi esma'iş-şayatin. Şeytanyň atlaryny ýazýarlar. وهذا هو السحر الحقيقي. شو نعم حقيقي السحر. Ondan şolar näme Allah täsir etmekligin takdirde ýadanmada şolaň zady näme täsir etýär. Şunuňmy? Şoň üçin jygylykda näme aslymarly bir ýaşly sakally dowamy telpekil 7 welilen ady dep 7 sanaçynyň adyny satýar. Ölüm ırsqallogasy diýerler. Jygylykda ol şulha saryn satýan ýanyna barsaň pasti barsynyň näme teredesinde bar. Irsqallogasymyş. Açyk görseň hartuş, merdan, aramuş, jinnaň ady hemmeti. Ýöne ýylyň içinde näme dip rawaşýarlar? 7 welilen ady dip rawaşýarlar. 7 welilen adydan, 7 welilen ady bellemden. 7 welilen ady Qur'anna diňe, 7 weliler Qur'anna diňe Kehf surasyna kıssasy geldi boldy. Başga hiç hakykati ýok biz olar bardy. Emma olar adyny bilýärmiş. Itiniň reňkini çenni bilýärmiş. Beýdi we näme rawaşa fatýamatarym jinnaň şeytanyň atlary. Bu näme haqiqi näme sihr. Ana şu haqiqi näme hada yu'athiru fil mashhur. Näşe näme Allah'ın izni berilenmeli, Allah'dan täsir edilmeklik ýazylanmada jady edilen adama täsir edebilýär. Yu'athiru fil mashhur. Jadylanan adama täsir edebilýär. Nähile? Yani şu jadyň täsiri näme bi qatlihi öldürebilýär, ya bi imradihi ya keselledebilýär. Ya da bi imma bil ihlali aqlihi ya da aqlyna bir zeper ýetirebilýär. Aqlyna näme zeper ziyan ýetirebilýär. Bu haqiqi zadi. Emma näme ikinji warjy tahyili, yalan zadi, hiyali zadi. Olam näme bi en ya'mala eşya kawraqal edebilýär diýe zadi. Näme ýöne şu etýänlerni yuhayyilu adamdan näme yuhayyilu ilen nas adamlara görünýär enneha sahihatun dogry ýaly. Fokusda elin şeyden molya guşşaga çykaran molya. Şeydik sen jüýüňden $100 çykaran molya. Şunuňmy? Golaň pitiklerini bir çilim gaçyran molya. Şunuňmy? Adamyň golaňdan çilim çykarma. Ya jüýüň pulsuz bardan jüýüňden dollar çykarmy sen? Näme golaňky hiyali, yalan golaňky fokus. Elleri ýennem. Sen gödüňi jadylaýar bular. Gödüň görmedýänler etýär. Wa hiya gayru sahih etýän wagtlaryň bary näme yalan. Ýöne näme yuhayyilu lin-nas annahu yaqlibu al-hajara ila haywan. Näme adamlar gözüniň alyna näme yaqlibu öwrenmeli. Daşy näme bir haýwana öwrenmeli. Ya annahu yaqtulu şahsan we yuhyihi bir adamyň öldürip soň diýereldenmeli. Ve yaqta'u ra'sahu thumma yarudduhu thumma kelletini kesip ýygyny goýanmeli. Şunuňmy? Ya o da girip ýanmadyk bolýar, o diýenmeli. Şuňa alaqlatlar. Şunuň.
Şulan etýänmedi bar batıl bir öldürüp diýretýän Allah. Şu adamyň öldürüp diýretýän galжyn maňa bersin 12 bölege deýin. Diýrelerse öldürme. Yalan hemmesi. Şu Amerikanyň birini gorkadýan iň güýçli jady goýmuş diýip. Musulmanlaryň jady goýlaryny ol hiç satlar. Musulmanlaryň jady goýlaryny hiç sat. Musulmanlaryň küfür bolan ýerbe. Bir döwür 92-93-94 ýyllarda Pakistandan Afgan Türkmen gelenler bide. Abdülmecid menem ady. Şo näme diýen eken şo? Şoň oturýan, şoň jady gorkadýan oturyp meýdana metdirtmäýin diýdi şu Amerikanyna. Dünýäniň güýçli jady we diýip tanalýar. Näme owgar murşy bolanda Pakistana geçen tamam Türkmenistana din dawat näme niýeti bilen küfür dawaty etmene gelen adam Abdülmecid şoňa ady bar Pakistan Türkmen. Şo näme diýen eken? Şoň jady gorkadýan oturyp meýdan etmedälige deýin diýdi. Şunu şoň jady ondan güýçli. Ay Pakistan'da näme daýy o milletde. Näme suratlaryň etýän wady näme hemmeti batıl. Delili näme Taha 66-njy aýatda näme de yuhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Allah taala näme de yuhayyal ol adamdan gözüne görünür diye olan sihirleri näme tas'a ýöreýän ýalak bolup görünür diye. Hakykatda ýöreýän bolar. Ve ýene A'raf surasının 16-njy aýatynda näme de saharu a'yunan nasi wastarhabuhum. Näme olar jadyladylar a'yunan nasi adamdan gözlerini jadyladylar diye şeýdem gorkudylar diye. Olar sen garagyň apýa. Onun etýän wady sana näme hakyky ýalak bolup görünýär. Şunu. Soň we sihru kufrun. Eň aşana deladan we sihru kufrun. Adam umum alamda näme jady goýup kafirlik. Deliller näme diýär? Walakinneş-şeyatin kafaru yuallimuna an-nas as-sihra. Diýär Bakara surasynda. Asl aýatyň näme? Ve ma kafara Süleyman. Yani Süleyman aleyhisselam ol peýgamber ol kafir däldi. Peýgamber adama jady etmeklik, goşgy ýazmaklyk münasiben bolanokdy. Ýöne kafirler kimlerdi? Ýöne kafirler eş-şeyatin, şeytanlardy diýär. Olar nädip kafir bollar? Yuallimuna an-nas as-sihr, adamlara jady öwretdiler diýär. Es-sihru ta'allumuhu, inne sihr öwrenmeklik. Ve ta'limuhu öwretmeklik küfrün billahi azza ve celle. Allah kafir bolmaklyk. Kim sihr öwrense, ýa-da öwretse, ýa-da şonuň rawaç bolmaklygyna razy bolsa, näme? Allah taala şol adam kafir bolýar, dinden çykýar. Ve huwa naw'un min anwa'ir riddati ve adam murtedliğin bir görnüşi. Tayyip hökmü näme jady goýun? Siranmalymy? Öýüne baranda torply pully barmalymy? Çokunmalymy? Oňa näme etmeli? Ýok. Ýoktel öldürilýär. Jady goýma ýokmuş öldürilýär. Eti bir zada yaraýarmy? Ýok. Ete misada yarana. Etine muatlamaly öldürensen. Ve la yustatab tawba etdirilýär. Şunu. Emma käme beýlek mundan ýok agdadan murtedlen käbirne. Sen tawba et diýilýär. Küfrümden gaýt, pälinden gaýt. Dinine gel, imanyň çagurtaýardan diýilýär. Buna yuqtal we la yustatab. Öldürilýär we tawba etdirmeýär inde ba'd ulema. Käbir ulemalar ýani. Emma käbir ulemalarna tawba etdirilýär. Näme üçin? Li'annahu hatta walau taba fi az-zahir. Daşyndan men tawba etdim diýse de näme? Fa huwa yukhadi'u an-nas ol adamlar näme sebäpden on dini anlamak. Düşündiňmi? O tawba etdim diýeni bilen zady ilmi on kellesinden gidene. Düşündiňmi? Haçan ýene ulanjagy belli däl onuň. Düşündiňmi? Yani onuň aýam küfrüne bir arkaýyn bolup bilmeýär. Şoň üçin käbir alimler näme dedi? Tawba etdirmesinden öldürmeli dedi. Düşündiňmi? ولا يزول علم الساحر من قلبه ولو تاب. Tawba etseden kalbinden näme? Zehininden näme? Sihir ilmaýylana. Şoň üçin näme? Öldürmeli. Tayyip. والدليل قوله تعالى دليل نامه وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة ولا تكفر. Muhammed Abdülvahhab rahimahullah zadin küfrüne bakaran bir ikinci ayetini getirdi. Yani 12 periste hiç kime öğretmedi, hiç kime zade öğretmedi, ta olara bir näme siner üçin uğradyllyk. Siz kafir bolman diýen şe. Näme di Allah Celle ve Ala enzele melekeyni mine's semai yualliman es-sihra diýen. Celle ve Ala Allah subhanahu ve taala näme iki tane periştany asmandan ýere uratýar adamlara näme zade uradyrlar ýaly. Näme üçin? Zade gowulan üçin? Ýa ibtila'an lin-nas adamlar sinamak üçin. Bular küfür saýlaýarlarmy? Ya da Süleyman aleyhisselam'ın dinini saylayalar. Bular jinlan ilmini saylayalar mı? Allah näme Süleyman aleyhisselam'a beren ilmini saylaya. Bular sinamak üçin näme uğratýar. Ve imtihanan lahum fa iza ja'ahum man yuridu ta'allum as-sihr nasaha. Enne fa iza ja'ahum kim gelse diýär islap öwrenmeklige jadini olan ýanyna nasaha nasihat bererdiler. İnnema nahnu fitne. Biz näme sina üçin uğradyllyk.
Sizin haytiniz küfür haytiniz iman saylayanız. Şonu bilmeklik üçin godulluk. Fela tekfur sen kafir olma. Bar git bu zadi. Sen kafir bolsun, öwrenme. Git Süleyman'ın çağıryan ilmine öwren, Süleyman'ın dinine öwren. Süleyman'ın näme dinine eğer şey diyerdiler. Ha? Şonna da adamlar näme küfür saylardılar, düşündünmü? Tayyip, bunu bilen bolsak näme es-saminu, 8-nji murtetliğe çıkaryanlar. Yani kıymada gutordu. 8-nji murtetliğe çıkaryan zat näme muzaharatul müşrikine ve muavanatihim alel muslimin. Näme kafirlere arka bolup, olara yardım bolup, näme musulmandan karşısına kömek etmeklik. Musulman kafir uruşunu görýän, ya musulman kafir jeňini görýän, şonda bir musulman bar. Müşriklere muzahara, müşriklere arka çıksa, kafirlere arka çıkıp, olara kömek yardım verse, musulmanları yeňmeklikleri üçin, musulmanlaryň basylmaklygy üçin, ya da bir musulmanlar cihad edip, kafirlaryň üstüne çöderni, bu musulmanlaryň hatarına goşman derene näme etdi? Kafirlaryň hatarına goşulyp, olaryň janyny, malyny goramaklygy üçin olar bilen jeň etse, şol adam dinden çykýar. Şunu delili näme? Maide surasının 51-nji aýaty. Näme diýär Allah Taala? "Ve men yetewellahum minkum." Kim näme arka çyksa olara minkum sizin içinizden biriňiz. "Ve men yetewellahum minkum." Kim olara yardamçy berse sizin içinizden biriňiz olara. "Fe innehu minhum şübhetun olam, şübhesiz olam olardandır." diýär. Yani olam kafir bolup şolaryň hatarına goşulýanlar diýär. "Inna Allaha la yehdil kavmez zalimin." Allah Taala näme? Musulman da onu taşlap näme kafira arka bolan zalim kafira näme hak hidayet ýolunu bermezdi. Bu aýatyň bu 8-nji din pozýan naqidin bozujuň tefsiri näme? Muzaharatul müşrikin alel muslimin. Müşriklere arka durmaklyk näme musulmanlaryň garşysyna? Näme diýjek boli? Ay muawanatuhum, olara yardım bermek. Fel muzaharatu ma'nahu el muawan. Olara arka çykmaklyk diýdigen olara yardım bermeklik. Olara goşan goşmaklyk, olara kömek bermeklik. Näme bi en tu'inul kuffara ala qitalil muslimin we aziyatil muslimin. Näme haçanla bir kafir musulmanlara eziyet berjek bolup duranyny görsen, ya bir kafirin ya hökümetiniň ya goşunyň musulmanlara näme uruş etjek bolup duranyny görsen, sen baryp näme musulman halyna, musulman arka çykman kafira kömek berýän, olara goltuky berýän, olara goşanyp berýän. Sen näme dinden çykýan. Ve kezalike men ahabbal kuffar. Edil şonmalyk. Kafirler söylenem näme murtet diye. Kafir söylemek bolana. Ve kezalike men ahabbal kuffara fe innehu yekfuru. Edil şon alam näme kafir söylenem näme dinden çykýar diye. Ve hada huwa at-tawalli. Yani tawalli diýmekliň manyny şo diye. Tawalli näme? Müşrike kömek bermeklik musulmanyň garşy. Ana şo tawalli. Ve men yetewellahum minkum fe innehu minhum diye. Kim olara kömek berse sizin içinizden biriňiz diye. Olam olardan diye. Yani nädip olara näme dost bolýar? Yetewellahum nädip kafira musulman dost bolýar? Yani musulmanyň kafira dostlugy nädip hasaplanýar? Bil munasara, olara kömek bermekligi dostluk hasaplanýar. Wal muzahara, olara arka durmaklygy olara dost bolýar hasaplanýar. Aw yetewellahum bil mahabba, ya da olara söýmekligi olara dost bolýar hasaplanýar. Kim şu zatlar etse fe innehu yekfur dinden çykýar. لأنه أحب الكفر وأحب الكفار. Zaten ol kafirligi ve kafirler söýdi diye. Kim kafirligi ve kafirler söýse de näme? Fe yekfuru bizalik. Kafirligi ya kafir söýen şinem dinden çykýar. Yani iza ahabbahum ma'nah. Olar söýmekligiň manysy näme? Bir kafir söýýär. Manysy näme? Ennehu lem yunkirul kufra. Yani şolara inkar edene, küfür inkar edene. Şolar etýänlerde batyl diýip şolar ýigrenje, şolar ýigrenene. Şonuň etýändan batyl saýana, ana şol söýmeklik bolýar. Ve men lem yunkirul kufra, kim küfrü ýigrenmese, kim küfrü gaýtarmasa, inkar etmese de näme? Fe huwa kafirun bolýar. Tayyib. Yana bir näme delil? Yanqı ayetin başam näme de? Ya eyyuhellezine amanu. Yanqı delil getirdi. Maide-nin 51-nji aýaty. Şoň başı näme diýip başlaýar? Ya eyyuhellezine amanu la tettehidul yehuda ve nasara evliya diye. Ey iman edenler, ya eyyuhellezine amanu, ey iman edenler, la tettehidu, tutunmaňyz cehütleri ve İsa'yları ödüňizde dost edip, evliya edip. Ey la tetewellahum, olar näme dost tutunmaň, la bil muzahara, olar yardamçy bermeň, yardım bermeň olara. Olara arka turmaň, olara näme kömek bermeň, we la bi mahabbatin we la bi muawana diye. Olar näme söýgen bermeň olara, kömegem bermeň diye.
وَمَا يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ İnne kim diye nama olara kömek verse arka dursa söyse diye olur içinizde biriniz minkum yani minel muslimin Müslümanlardan biri fe innehu minhum nem ey yekunu minel yehudi ve nasara haydi kafirat arka çıksa şolum şu kafirlerden hasaplanıyor cehide arka çıksa cehid hasaplanıyor İsa'ya arka çıksa İsa'yı Hristiyan kafir hasaplanıyor ve hada delilun ala riddetihi şu ayet nama murtet bolyanlarına delil thumma qala taala inna allaha la yehdi el-kavme zalimin Allah Teala zalim kavme hak hidayet yolunu görkezmez diye. Şeytler Müslümanlara fesemmahum zalimin zalimler diye vatsanlar diye. Tayyip inne bunu bilen muvaffak nama 9. nakil. 9. dinden çıkaryan vatnama. Men i'taqada enne ba'dan nasi yesa'uhu'l khuruj an şeriati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem kema vesi'al khidra al khuruj an şeriati Musa aleyhisselam fehuve kafirun. 9. nakil dinden çıkaryanlar. Kim nama irtikad etse, şeyde fikir ve törfe kellesin diye. Hıdır aleyhisselamın Musa'nın şeriatine girmeyişi yalak Muhammed ümmatından ama. Kâvr adamlar istese peygamberimizin şeriatine nama girmeyen bilyadiyse şol adam nama kafir oluyor. Hıdır aleyhisselamın Musa aleyhisselam duşuşu ya, doğru değil mi? Duşuşsa da nama Hıdır Musa'nın dinine girmedi. İnne bu öğrenen şu Hıdır'la Musa'nın kıssasını delil tutun nama diye. Menem diye isteseme Resulullah'ın dinine giren istemesem giremez diye. Ya da giren adam nama diye isteseme buyuran zatlarını hemmesini tutuyan istemesem tutamak diye. Edir şongalar kaytaran zatlar isteyen zatından kaytayan istemedik zatından kaydamak diye. Bulan ben ihtiyarım diye. Hıdır'a Musa'nın şeriatından çıkmakla ursat verilen olsa mana ya da onu ya da plan sohbadan ama Muhammed Peygamber'in şeriatını istemese tutman bile çıkası gelse çıkıveliye diye fikir etse ve delilden Hıdır'la Musa'nın kısın delil etse murtet dinden çıkıyor. Lakin sohbet tarikatta da şuna düşünceler var. Peygamber kim için? Akmaklar için yani. Ama adamlar için yani. Ama biz hakikate tarikada düşünen adamlar biz Resulullah'ın şeriatından ama mehtaç değerliyorlar. İnne nâme diye men ecaze li ahadin açıklamada bu. Men ecaze li ahadin en yahruca an şeriati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem kim ecaze yani icaze vardır yani caizdir oysa ursat vardır öyle fikir etse ya birine ursat verse nâme Muhammed Peygamber'in şeriatından çıkmaklığı nâme şol adam dininden çıkıyor nâme için Muhammed Peygamber'in aleyhissalatu vesselam'ın dininden çıkmaklığı nâme ursat badin kafir oluyor sebep ise لأن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم إلى الناس كافة Peygamberimiz belli bir katlığa, belli bir tire, belli bir yurda uğradılan adam değil. Peygamberimiz ile nasi kâffeten Arabına, acamına, ağına, garasına, orsuna, Türkmenine, bağırsına, bayına, garibine, milletine, katlığına, yurduna, yaşına, karamazdan adamların hemmesine uğradılan Peygamber. Şunun için kime adam değilyen olsa hiçbir adama Resulullah'ın şeriatına girme, istese girme, ya giren sonra istese tutman bilye dilen zat yok. İstesen istemeden girmeli, giren sonra tutmalı. Tayyip. Nama ve evcebe ta'atahu alel alemin. Ve şofan alam alem cahana Allah Teala vacib etti Resulullah boyun olmaklığı. Ve ma arsalnake illa rahmeten lil alemin. Ben seni uğratmadım, ben seni uğrattım diye rahmet edip alem cahana diye. Resulullah Allah tarafın şu aleme rahmet edip peşkeş verilen peygamber. Alem cahana rahmet bilen geldi bilen peygamber. Şunun için alem cahanın hemmesine ıntına cıntına Resulullah boyun olmaklık vacip. Yine Sebe suresinin 28. ayetinde وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا diye. Men seni uğrattık diye adamdan kaffe hemmesine boşlukçu iman edene ve ayalenlerci korkutucu nezir kafir olana şongalık peygambere de uğrattık diye. Resulullah boşluğa cenneti Allah'ın ırzalığın kim ona iman etse ve korkutuya ayalenlere kafir olup ona iman etmediğine Allah'ın gazabını doğdakın diye. Şunun için A'raf suresinin 58. ayetinde de diye Allah Teala kul ya eyyuhan nasu inni rasulullah ileykum cemiyen ayet diye. Zaret diye adamların içinde hemmesine yüzden ey adamlar diye. Ya eyyuhan nas diyenler. Ya eyyuhel muslimun, ya eyyuhel mu'minun nidirmedi. Ey adamlar, araba acami, musulmanı kafir, ınsı cinsi. Bariyine de men şübhesiz Allah'dan Resul edip uğradılan peygamberdir diye.
Peygamberdir dip aytdy. Rasulullah da diýdi şonu. Jar etdi. Şundan soň näme Rasulullah näme iman etmesizlige şäre ýok, ursat ýok. Hökman näme iman etmeli. Tayyip bu çaqılıktan, bu jardan soň femen lem yestecib lir rasul ve yettabi hada rasul kim näme yestecib jogap bermedi Rasulullah bu da'watyna ve näme yettabi itaat etmedi, eýermedi bu peýgambere fe huwa kafir. O adam kafir. Sewa cehitden bolsun, hristiýandan bolsun, otpardan bolsun, kafir hemmeti. Ha? Cehitler näme Musa peýgambere uýa bulangam näme asly dini asmanyň gelen hristiýanlar näme İsa peýgambere uýa asly dini asmanyň gelen diýen hücceti alınmalılar. Şularam inanmadım, iman etmedim, eğermedim peygamberime bari näme kafir bolýar. لأنه ببعثته أوجب الله طاعته واتباعه. Sebäpden Allah Taala bib'athetihi şu peygamber uğratmaklygy bilen wajib etdi Allah Yewreýe, Hristiýana hemmesine ona taat etmeklige, ona eýermeklige. Şu peygamberin uğradylmaklygy bilen olan dinler bozuldy. Şunuňmy? İslam dini öňkü di peygamberlerin hemme dinin näme bozdy. ومن كان على دين اليهودية والنصرانية إن نام رسول الله قال لنا كم يفريلان ديننا يا خريستيان ديننا قالت برونا مولث نام فإنه قد نسخ ثلاثا أولان دين إن نام ببعثة صلى الله عليه وسلم في غام من أورد المقلوب نام بغل نسخة أولان ديننا قال مدي شمشين نام فلا يسع أحدا أن يخرج عن طاعته شمشين هيك كما نام أرتقط يوق رسول الله تعالى ننشق مقلوب يا شريعة ننشق مقلوب أما خروج الخضر عن طاعة موسى أما خضر موسى طاعتنا çıkmaklygyna näme sebäpler bardy? Bu delilha peýgamber dininden çıkýany delil bolýar. Näme üçin? Sebäp diýsen Musa aleyhisselam fe Musa lem yusil ila Khidr. Musa aleyhisselam näme Khidra tawradylan peýgamber dälle. Öňkü peýgamberler diňe öz milletine, öz kowmuny uğradylýar. Emma biziň peýgamberler hemme millete, hemme kowma uğradylýar. Musa Khidr näme Musa ýurdundan dälle milletinden hem dälle. Şoň üçin Khidra Musa iman etmekli, Khidra Musa dinine girmekli şert dälle. Näme üçin? Khidr aslan Khidr Musa aleyhisselam aslan näme Khidra uğradylmady. Lianna risalete Musa khasatan bi bani İsrail. Musa aleyhisselam näme dini diňe İsrail ogullarına diýer. Yewrey ogullar üçin uğradylan näme Yaqub aleyhisselamyň ogulları üçin, Yewreyler üçin uğradylan peýgamberdi. Näme diýär Saf surasynyň 5-nji aýatyna? "Wa iz qala Musa liqawmihi" Asanna Musa aýtdy diýär öz kowmuna: "Ya qawmi, ey kowmum, lima tu'zunani?" Näme üçin siz maňa eziyet berýäňiz diýär. Musa aleyhisselam eziyet berenler. Köpüde iman etmedikler, köpüde dinini tutmadıklar. Şonda Musa aleyhisselam kowmuna ýüzlenip: "Ey kowmum, lima tu'zunani?" diýär. Näme üçin siz maňa eziyet berýäňiz diýär. وَقَدْ عَلِمْتُمْ وَأَوْدُمُدَنْ بِلْيَانِذَا diye şepsiz şüphesiz enni Rasulullah ileykum menin Allah tarafın dine size peygamber uğradılanım diye. Musa aleyhisselam dine öz kavmine uğradılan. Bular birinci bilen näme yankı Hıdırla Musa'nın kıssasını delil tutunyanlara näme delil bolmayanlığına. Birinci delil bolmayanlığına näme Hıdır Musa'nın näme kavmundan näle ve Musa Hıdır'ın kavmuna Hıdır'a uğradılan däldi. Ferisalatu Musa aleyhisselam li bani İsrail. Musa peygamberliği bani İsrail'e de Yevreylere uğradılan dinle. Ma hiye ammetun li cemi'in nas. Hemme adamlar üçün näli. Şoň üçin Hıdır aleyhisselam näme kana ala ibadetin lillah. Hıdır aleyhisselam näme Allah ibadet edip berdi, yani müşrik däldi ol üçin. Musulmanny. Allah ibadetine gelip beran adamda. Şoň üçin kimde kim muvahhid bol, Allah'ın birlap, Allah dürüst şekilde ibadet edip beran bolsa, oňa näme Musa dinine girmek şertler. Bu öýlem näme dürüst dinine, dürüst akidede gelip beran adamdy. Taýip. Wa ihtilaf ulema fil Khidr. Soňra mena bir mesele barna, ulamalar ihtilaf etdi. Khidr aslında peýgamber mi, peýgamberden? Ya da Türkmenler aýjana bir atamy ya dana barmy? Şunu. Hakykatdan hal huwa nabiy aw rajulun salih ala qawlan. القول الأول أنه نبي يعني شيء ده بالقول ودغر ثم شيء نعم خضر عليه السلام پیغمبر بولن شنو خضر عليه السلام پیغمبر بولن لكن اونغا da vahiy gelen eden zatlarım vahiy esasında eden vahiy de dine peygamberlere geliyor. Näme ennehu nebiyyun. Bir topar alimler, birinci mezhep alimler näme de Hıdır aleyhisselam öýdem Türkmenler aýtýarlar. Ata ya näme dana wa dal Hıdır atan öýdem peygamber bolan. Näme üçin? Ennehu amila eşya. Şeyle bir zatlar var közü Musa'nın önüne la tekunu illa mucize. Onun eden zatlar mucize hataplamasa. Adetde nasıl zatlar hataplamasa başka hataplap bolanokdy. Tayyip mucize de kime berliýär? Dine peygamberlere berliýär. Tayyip onun eden zatlar nämedi? Olara kömek eden sagdyn näme gelip bir gemin deşmekligi. Kharquhu lis-sefineti. Hıdır aleyhisselam näme gelip bir näme gemin deşýär.
Son bir oğlanın näme zebhuhu welad. Bir oğlanın näme damağını salya Hıdır aleyhisselam. Son nämet ya ve misl iqamati el-jidar allazi yuridu an yanqad. Son näme iqama dikeltti diye bir hayati. Yuridu an yanqad. Yıkılacak boltun bir hayati gelip dikeltti. Geç baraka bir hayat görüyor. Yıkılacak, yumulacak boltun. Hıdır aleyhisselam gelip näme dikeltti ya bunu. Hadihi umurun mu'cize. Yani Hıdır aleyhisselam eden vatır hemmesi mu'cize. Allah tarafından, Allah buyruğu esasından, vahiy esasından edilen vatlar. لأنها مبنية على أشياء مغيبة. نعمشن الله tarafı nedik? Yani eden vatlar, nem gayb vatlar. Neymişin gaminde işte. Ya bir oğlanın damağını sallı, ya bir yıkılacak olup duran nem hayati dikeltti. Bu vatlar ilmi bir de gayb. Gayb zaten mucize oluyor. Vel mucizatu la tekun illa li nebi ve mucize de nemedine peygamberlere veriliyor. طيب وأصل قصة موسى مع الخضر. إن أصل قصة نعمة. قصة أصل نعمة موسى والخضر. أصل قصة نعمة دي أن موسى عليه السلام. موسى عليه السلام نعمة برون خطبت يا بني إسرائيل عارفنا. وغدت يا خطبت يا شيء برنامج بوشو درجة أوت نفيختler veriyor. Sonra bunu dinleyen adamdan bir acaplan ya Musa aleyhisselam ilmına vağdına. Sonra sorak name diye. Hel hunaka a'lamu minhu? Yani Musa aleyhisselam'dan anarda şu at yerin yüzünde ilimli adam var mı diye. Sonra Musa aleyhisselam name diye? Fekale la diye. Yok diye. Musa aleyhisselam Allah ile gurlaşıp peygamber. Onu kitabını. Bu sonra diyor ne fikir etti? Allah bana aytmadı, haber vermedi. Menden anarda onu ile gurlaşıp name? Ilimli bardığını. Şunu yok diye. Sonra Allah Teala ne etti? فأوحى الله إليه وحي آيت يا پیغمبر الله تعالى موسى عليه السلام وحي أغرد نامد أن هناك عبدا في أرض كذا وكذا عنده من العلم ما ليس عندك دي. موسى ثاني مستن دي plan yerde diye sen bilmeyen zatlan bilyen bir kulum olur diye. Sonra Musa aleyhisselam name Allah'dan dilek etti ya men işaret et gorko sonra adam tapayın diye Allah Teala talgı veriyor plan et barında taparsın diye. Sonra gitti ya Musa'nın aslı öğüdü gada uğranmak için gitti ya Hıdır'ın atan yanına gidene. Musa'nın aslı öğüdü gidenine bilmeyen zadını bilmek için neme Hıdır'ı gözlep giden aslı Musa'nın dedi. Emma sen neme gelin peygamberin dinine. Şunu sen giyrenden çıkmana sen hakkın yok. Şeydi ben neme ya var ya. Ve iz qala Musa li fatahu la abraha hatta ablaga mecma'al bahrayn ev amdiya hukuba diye. Musa aleyhisselam kaptanı alıp giden yaş oğlanına bu kömök çalıp gitti. Oğlum Nun ibn Yuşa olan şöyle oğlum. Sen oğlum peygamber var ya. Kaptanı alıp giden neme Nun ibn Yuşa. Oğlum sen peygamber var ya. Sonra neme diye la abrah hatta abluğa mecma'al bahrayn ev amdiya hukuba. Yani neme giderin ya ta iki dengenin birleşen yerine yetkiyansam ya da amdiya hukuba. Ya da köp yol yürüyansam giderin yani son tapyansam kayıtman ya da. Şey deme misafira safar et ya felemma belaga mecma'a beynihime. إلى آخره ثم نام شو دي إليان يربارن ثم دي فوجد عبدا من عبادنا شو طاعد نام بدن شغل مستقط دي الله تعالى خضرات عليه السلام تقط دي آتيناه رحمة من عندنا ومبر نام أذن مذن بالرحمة بركت دي وعلمناه من لدنا علما وأذن مذن علم وردتك أمو دي قال له موسى شو موسى عليه السلام خضر نام دي هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت شيئا ورثقت بردن هل أتبعك sen إذن أدشتن bolor mu diye Näme bana öwretsen senem näme sana öwredilen hak zatlar diye. Men bilmeýän zatdan sende barakan şonu öwretsen ijaze bersen ýydyňa düşýär diye. Näme kim giňişden bilekde Kahf suresi 60-66-njy aýatlar. Ila ahir kıssa. Kıssan soňuna şen şo taýda bar. Näme diye Allah Taala ustada ýatlady Kahf suresinde. Asly kıssan. Olam näme Hıdır ma huwa min ummati Musa. Hıdır aleyhisselam Musa'nın ummatyndan näli? نعمش لأن موسى عليه السلام لم يبعث إلى الناس كافة موسى هم adamlar uğratmanı. Hıdır'ı gidip gözler tapana Musa'nın öldü diyor. Beydiydik oğlanla düşünmen Hıdır Musa'dan afdal olanları etmen. Ya Musa Hıdır'dan afdal düşünün mü? Yani Hıdır'da da neyme kâvir ilimler vardı. Şu ilimlerin dinle neyme Musa aleyhisselam'da yok. Ama Hıdır aleyhisselam ama Musa aleyhisselam Hıdır'dan afdal düşünün mü? طيب فلذلك وسع الخروج شو شيء ونعمة Hıdır Musa'nın kavminin bolmagyny üçin we Musa dediňe has aýatyny öz kavmine uğradylan üçin näme Hıdır aleyhisselam näme Musa'nın şeriatyna girmesizlige hak berildi. Emma Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme fe innehu meb'uthun ile'n-nasi kaffe emma bizim peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uğradylan peygamber näme adamlaryň hemmesine deň derejede. Şoň üçin näme fela yasa' näme ursat berilmeýär hiç kete çykmaklyk onuň şeriatyndan. Inne kimde kim näme şey diýänem bolsa näme ýalňyş ýa. Ine şu daýdan wagtlamada näme gaýtargy we sopulary.
Kâfir sopular näme diye? Yaz'umun öller şu itiqad etýärler. Ennehum yasiluna ila halatin. Olar bir ibadet bir derejeye yetýärmişler. Yasiluna ila halatin, bir halata, bir ahwalata yetýärmişler. Sopular şu halata yetenlerine, şu derejeye yetenlerine näme leysu bihacetin ila ittiba'ir rasul. Näme peygambere eýermeklikden, onun sünnetini tutmaklykdan näme urf-gaçýarmyş. Sünnet tutmaklyk olan boynundan, Rasul'a eýermeklik olan boynundan gaçýarmyşlar, düşündüňmi? Näme üçin? Eýär onlar o derejeye yetenlerine gönümel Allah'dan alýarmyşlar, düşündüňmi? Ve ennehum ya'khuduna anillahi mubasharatan. Gönümel Allah'dan alýarmyşlar, peygamberden alanakmyşlar, düşündüňmi? Şoň üçin sopular näme diýerler? Haddeseni Rabbi an kalbi diýerler. Şoň üçin ulamalar näme diýer? Sopular bilen düşünşip bolanok diýer. Sopular bilen delilleşip bolanok diýer. Sen qala Allah diýen, sen näme bir zat diýende ayet aýtýan, bir zat diýende sünnetten hadis getirýän, ya ulamalar sözüni getirýän, sop sen dinleýä. Sopi sen Rasulullah'ın sünnetini tutan Allah näme buyuruşýan ibadet eden sen deliliň näme diýsen näme diýer? Tesbihün Allah haddeseni Rabbi an kalbi diýer. Maňa Rabbim ýüregime goýdy diýer. Neden gurlaşýan onuň olarlar? Men Rabbim ýüregime goýdum diýer. Yatyrdım, düýüş gördüm diýer. Nädip dawalaşy? Şunu nädip dawalaşy? Şoň Şeyhülislam ibn Teymiyye rahimehullah atasi näme diýerken? Bu bidgatçylar nädip delilleşjek diýerken? Antaran kıssasy bilen Buhardan bir hadis aýtsam, hadis peýgamberiň agdyndan çykdy. Haysam Antaran agdyndan çykdy. Şoň tapadyň bilen aklady. Antara kim? İslamdan öň jahiliyetde ölen bir näme kafir şahir. Ýöne türkmeniň göýreglisy bolsa, araplaň bir göýreglisy bolan. Ýöne kafir bolan. Merdana şahirana ýigit bolan, düşündiňmi? Agdyndan gow sözler çykan, goşular çykan, düşündiňmi? Nädip bidgatçylar bilen sohbetler bilen dawa eden delilleşeýin. Olar owadan Antaran agdyndan çykar bir goşgyna gapdanyň Sahih Buhardan näme Rasulullah bir hadis aýtsam, haýsy peýgamberiň sözü, haýsy kafir Antara şahiriň sözü diýer. Şoň tapawyny bilen aklar. Nädip dawalaşjak diýer. Edin şoňlara bizim ýurdumyzda şoňlara gotordular ilahi diýip islat bilen aklar. Gurlaýan haýsy Allah'ın sözü, haýsy peýgamberiň sözü, haýsy alamyň sözü. Düşünen aklar ýa-da haýsy bir kan akmak ateist, komünist dinin näme düşmanyň sözü. Allah'ın düşmanynyň sözü bilen Allah'ın sözüni tapawutdan bilmeýän adamlar nädip dawalaşjak? Nädip delilleşjek? Olar dine öwrenmeli, dinlerine girmeli. Rasulullah'ın sünnetlerine öwrenmeli, alimlaryň kitaplaryndan almaly dini. Düşündiňizmi? Näme diýe şolara näme gaýtarylar diýe. Näme diýe ýa-ni we ýaqulun ýene sopular näme diýerler? Enner rusula innama hum lil awam. Peýgamber kim üçin? O siz peýgamberden alman. O näýlek boýla bolýar. Olar näme diýer? Peýgamberlerden amlar alman. Am kim sowgasyz, bilimsiz. Näme? Am kim sopu bolmady. Olaň tarykatyna gol bermedik adamlar am hasapdan. Sen Kur'any ýatdan bil, tefsirini bil. 1000 milyard hadisi ýatdan bil. İslam alimlerining hemmesini kitabyny oku. Bir sop tarykada gol bermedin, olaň düşünjesine sen bir sowat. Şunumy? Olar näme diýär? Peýgamber näme nadanlar üçin, amlar üçin. Emmel khas fela yahtajun ila rusul. Emma biz ýalak bir aýratyn bir derejeye ýeten adamlar näme? Peýgamberlere mätäşler, peýgamberlere mätäşlik çeken aklar diýen näme üçin? Sen olar gönümel Allah'ın tanap gönümel Allah ýetýärmişler. Şunumy? Ve ya'khuduna anillahi mubasharatan ve gönümel Allah'dan alýarmışlar. Hada ma aleyhi gulatus sufiyye. Sofulon näme ötüp näme ýeten derejeler. Öten sofulon. Derecesinden öten sofulon näme diýen zatlary. Bulan bar kafir. Şoň üçin näme? Ennehum yasiluna ila halatin olar bir dereje ýetende näme yestaghnuna anir rasul. Peýgambere mätäşlik çeken akmışlar we şeýdegim onuň şeriatyndan çykýarmışlar. Şoň üçin bir qodan malimlaryň biri näme Afrikan jengelliklerine bir sop bir bordup diýer. Şunumy? Ona muritleri, ona gol verenler näme? O sürün saat 1 kilometre eken, emedeklap gelmeli. Emedeklap gelýärler diýer. Gelýär elini aýagyna oşaýarlar diýip düşündüm. Ölüm haç mevsiminde şeýtdir diýer. Hemme sünni musulmanlar haja gaýtýar, ona gol veren soplar muritlerim şoň öýüne haja etýärmiş. Baryp soratdyrlar. O Rasulullah hacı farz etdi. Sen peýgambere uýanmak, sünnetini tutmak, haja gaýdanmakmy diýdi. Näme? Men musulman, ýöne Rasulullah men mätäç musulman näme? Näme üçin diýilende? Ol 40 ýaşynda Allah awal edip başlady diýdi. Emma ejem aýdardy men enemin garnynda kalnama. Subhanallah, elhamdülillah zikir ederek enim diýdi.
Men enemin qarnına Allah abad edip başladım dedi. Ama ol 40 yaşından sonra başladı. Şoň üçin men onun ýösü bilen Allah abad etmekle mätäşel. Men Allah'my ondan gowtanaýan dedi. Ödüm İslam davat etdi. Ödüm şoň owazyň hemmesi ödüm näme İslam'a ýön koýarlar. Şeydi ben ama tawhide düşmançylyk etdiler. Sünnete düşmançylyk etdiler. Bizim ýurtlamada edilýän zatlar şu. Gurnasadarlar musulman diýerler. Nädip İslam'a düşmançylyk etdiýärlerini bilenler. Muhammed peýgambere uýýas diýerler. Nädip Muhammed peýgamberin sünnetine düşmançylyk etdiýärlerini bilenler. Şunumy? Şoň maqtym bilen diýerler hakdan Muhammed uýadygymyz Kur'an'yr diýe. Gurnasadan lap çekip hemmesi biragazda näme diýerler diýe. Haktır Muhammed, yani hak peygamber onu uyar. Uyadığımız Kur'an, Kur'an'dan çıkamıdak diye. Ama iş yüzünü teresen ama halal haram bilmezler, neme tapsa yutarlar diye. Ama iş yüzünü teresen halal haram neme tapsa yutyalar diye. Bizim dinimizde şu halal mi? Bu bizim dinimizde haram mı? Peygamberin getiren adına halal mı, haram mı? Kur'an'da bu tevhid mi, bu şirk mi, ona zeretmeyeler diye. Ama gurulursan neme diye? Diýerler haktır Muhammed uyadığımız Kur'an diye. Muhammed'in hakkına da nanaklar, Kur'an'a da uyanaklar. Komünist bar uyanaklar. Lenin'i hak saýarlar, komünist'i hak saýarlar, Stalin'i hak saýarlar. Ve şolan näme ellerin ýazan komünistlerin kodeksini hak saýarlar. Ama Kur'an hadisi, Peygamberin hak saýanaklar. Kur'an hadisi hak saýanmalyatlar. Hak saýanmadylar. Rasulullah'ın hak saýanmadylar. Näme şu uyanaklar? Näme şu sünnete düşmançylyk etdiýärler? Hökümete daralarına gelende näme din tutmalylarmış? Käbirlerde namaz okamalylarmış. Sakal goy vermelilermiş. Cemiyetçiliklerde Kur'an okumalylarmış. Adamlar gorpýarmış. Hani sen haklygyň? Hani Muhammed hak din hak diýip oturýarsyň? Bar batyl ýöne näme? Sada musulmanlary dinden gaýtarmaklyk üçin näme? Öz kafirliklaryny, dine düşmançylyk etýänlerini bildirmesizlik üçin näme? Balaň içine näme? Zäher salyp beren adamlar etýänler. Dinle näme? Owadan gurrunlar bilen halka näme? Küfür berýärler, şirk berýärler. Emma din, tawhid, sünnet diýen näme? Her türlü töhmetler bilen ýigrenler ýalar. Olar näme peýgambere söýýärler. Olar öwliýalaryň gabyryny depelýärler. Olar näme sünnete uýanykmyşlar. Olar başga Kur'any barmyş. Olar İngilizden şüpýanmyş. Olar din öýýärmişler. Wallahi bar töhmet. Bar töhmet. Näme diýerler? Olar nämemiş gönümel Allah'dan alýarmışlar. We bir derejä ýetenler näme şeriatdan çykýarmışlar. Rasulullah mätäşlik çeken atmışlar. Şoň şeýle näme sopulaň içinde käbirler we bu köpe boňalyklary, namaz okanaklar, agdan meklanaklar, hacem edenaklar. Näme üçin? Eýem ol Allah etmeklik üçin etmel dinini öýde ýapaýarmyş, peýgambere mätäşdirmiş. Emma näme bu sop tarikatyna gol bermedik, bir derejä yetmedik. Namaz okamalys, agdy beklememiş, näme hac etmelmiş. Emma bulan derejesine yeten bu zatlar mätäşdirmişler. Seýdibem we la ya'maluna bima ja'a bihi'r-rasul. Şeyden Resulullah'ın getiren rahatlarına amal eden aklar. Näme üçin? Li'annahum khawasım. Olar näme? Aýratin adamlarmışlar. Biz peýgambere mätäşler, biz gönümel Allah ýetip bilýär diýmişler. Allah Taala näme buňa alyp küfre çykarýan sözlerden, buňa alyp aqtiqatlar kabul etmeklikden Allah öýdi gorasyn. El-aşiru. 10-njy dinden çykarýan zat näme? El-i'radu an dinillahi Taala la yeta'allamuhu we la ya'malu bihi. Ne şu wagt edilýärler bizim ýurdumyzda şu. Allah'ın dininden yüze vurmak. El-i'rad näme? Yüze vurmak an dinillah. Allah'ın dininden yüze vurmaklyk diýär. Kimde kim Allah'ın dininden yüze vursa murtet bolýar. Ýani açyklaýar. Nähilek suratda yüze vurduğu bolýar. La yeta'allamuhu. Öwrenjegem bolanok we näme dine amal etjegem bolanok. Şu wagt durumy bar, şonu hiç ütgödöýün diýenler. Garaslyk allyk dogry däme? Garasylykdan öň kimde Türkmeniň halky? Musulman. Garasylykdan soňra näme? Musulman, dogry däme? Garasylykdan öň näme musulman? Diňe ýön koýady. Allah nädip birlemel bilene? Kur'an, hadis, din, hiç zat bilene. Dininden näme taglimatlar bar? Hiç zat bilene. Garasylykdan soň näme? Din açyldy, ilm açyldy. Eşdi bir toparlatdy. Şondan soň öz durumuny jinnim ýalam ütgödöýün diýene. Şo gezip ber. Ne öwrenöýün dinime diýe, ne amal edeýin diýe. Şunumy? Ana şo dinden ýüze vurmak. Gurlatsam maňa degme menen musulman, işiň bolmasyn men bilen. O menen näme adam pikir etmeli. Ön komünist, ön kafir bolup, näme? Kafirlan hökmüne bolup. Inni garasylyk Allah. Din bar, Kur'an barken, hadis barken. Namaz buňa da okuyanma. Eýle bolýar diýenme. Dinne bulat bolanokken. Menem dinim öwrenöýün, amal edeýin, biljek bolaýyn. Şey diýenem, doly ýüze vurýar. Şunumy? Şularda nämeken riddete ertýärken, murtetlige ertýärken. Şunumy? Näme di? El-aşira we huwa'l-akhir diýär. 10-njy we olam soňky.
الإعراض عن دين الله الله ديننا يدورنا ناهي لك لا يهتم بالدين أصلا دين اللي أنا أنسرنا دين نعمة أنسر ملذاتlarının نعمة oçuruna yer varsa insan kısmına koyuyor. Onun kâvır adamlar. Köpüsü aslan ispiyasına dinliyle anlat yok. Şunun mu? İtin it var, itin yağı var, doğudan eti var, arak var, dine sövmek var. Hemme var da ispiyasına hayatında. Ama din yok. Şunun. Ama kâvırın kadar bolaysa da ama ispiyasına insanın din, insanın din. Dinliyle anlat başka ama ünsveren akla. La yehtemu bid-din. Ünsveren akla. La yeteallem. Ne öğreniyor ne? ولو تعلم لا يعمل بردن أنن منن نما قلق مولف إشتايته بلايته دنامة لا يعمل عمل دنا بريد إشتبتر على قرامة كان الله دن غير النامة قصر هذا شاغر مخلوق شركة كان بضاطر إشتايته دنامة قايدنا شنو ما إشتايته برادة شنو مالي دين قررون إتلي hüccet değil hüccet değil yani adamlar seni oturdup önünde yetirmekten buradan televizyon görüyor televizörde nana bir gurrun açtı Müslümanlar akidesine dine sövmeklik küfür ekenni. Şunu. İşte televizörde ölçürdü. Hüccet iyinli mi inmedi? Hüccet iyinli, hüccet değil de burada şunun al. Alim önüne oturup Kur'an açıp hadis açıp şey düşündürmek gerek gel. Gazetten eşti, jurnaldan eşti. Şunun mu? Ya öğlara gurruna da otur kadar eşti. Ya da neme planlar vardı şey değil ya diyen gurrun eşti. Hüccet şu, iyinli şu. Şunun mu? Ya nâme vehâbine bir Allah'a vadet etmeliyen eken. Allah'dan başka ise de vadet etmeliler eken. Allah'dan gayra vadet etmeklik, Allah sövmeklik bolyan eken. Bu gurrunların eşti sonuna zaman gerektirir, hüccet iyini kataptan ya. Fikir etme, Kur'an açıp, hadis açıp, alimden sözünü getirmelik düşünme. Resulullah hatı uğradardı. Şunun la yesma'u bi yehudiyyun ve la nasrani diye. Şunun mu? Men varada, cehütten nâme Hristiyan, bir eşse diye men varada. Şuna bana iman etmeklik vaciptir. Etmese kafirdir. Yani eşte kutardı. Nâme diye? El-aşiru ve huvel-akhir. O amcısı nâme el-i'radu an dinillah. Nâme dedik? Ünslerenak, öğrenenak, bilsede nâme amel edenak. Yu'ridu anil-ilmi evvelen diye. Nâme alimdana birinci yüzevuriya, sümme yu'ridu anil-amel. Sonra amellana ikinci yüzevuriya diye. Kâvire alimdana amellana yüzevuriya. Kâvire bilayse de amel etmeklikten yüzevure. Bilen dağına amel etmeye. Nes'alullahal afiyeti. Allah gârafın diye. Ve hatta lev amile ve huve ala gayri ilmin fe ilmuhu dalal. Buradan amel edayet eden ama alimsiz amel etti diye. Onun ama ya amel ne oluyor? Nâme? Zâye oluyor. Kavullal. Bu deydi ki nâme? Amel edayet eden alimsiz etse nâme? Bunun ameli biter. Bizde ne yaşırlar sakal koy veriyor. Sakal değil mi dinler? Değil sünnet. Neyim şun koy veriyen deysen neyme diyelim? Ay bu yaştan sonra neyme görme var. Şöyle çekmeyin diyelim. Şumen dininde var. Sünnet, vacip, Resulullah'ın buyuran vaadi diyen ıtıkadı yok. Yani bu yaştan sonra neyme deyine sakalım zirip diye. Amel etti değil mi? Yani iteren vaat neyme alım değilken. Bunun eden ameli bilerek. Uğuz yaşmaklı gelinlerimiz, proncoklu neyme mamalarımız, enelerimiz var. Neyim şun örtünü yan deyip sorarsan neyme? Neyme yalan açık edeyim bu yaşından sonra diye. Ya görme var, şöyle değil mi? Yani bir ikinci, üçüncü olman adam yok diye. Şunu yapın yani, Türkmenlerin adeti diye. Di akidesine Allah Müslümanın ayağına şey deyip örtünmekliği buyurdu diyen alınmıyor. Bunu edenlerde dine kavadam ya da şunku biderek, sevapsız, biderek kasaptığını ne? فَلَا بُدَّ اَنْ يَتَعَلَّمَ اَوَّلًا şunun için her bir Müslüman, barıncı bilen, neyme? Etçek zadının, koyacak zadının, ilmini bilmeli. Sonra neyme? ثُمَّ يَعْمَلُ Sonra şu ilmi, burada da iteriyan mı da iteriyan zadını etmeli. Burada da buyurayan mı da buyurayan zadına gelmeli. Burada da gaytarayan mı da şu ilim şun gaytarayan zadının gaytmeli. Amma men akhadha al-ilma ve taraka al-amal. Amma al-malat nama amalın taşlan kim? Fehada huvel mağdub aleyhim. Ol nama yevrey oluyor. Gazabinen tokoruna düşüyor. Ve amma men akhadha al-amala ve taraka al-ilma fehada zal. Amma nama kim amal etse ilimsiz. Bu yam nama araşandan Hristiyandan tokoruna giriyor. Şun şidem nama biz her rekatımızda nama elhamdülillah şu ayetinde nama alim alıp amel etmedikten ya da neyme alim alman amel eden neyme gazabinenlerden, ağdaşanlardan bolmalı bizi şolardan sakla deyip dile getiyat ihdina sıratal müstakim deyip ey Rabbim bizi neyme doğru yola konuktur nahil doğru yola konuktur sıratal leden en'amte aleyhim nığmat veren peygamberlerin, sıddiqinen, ulamaların yören yollarına konuktur gayril mağdub aleyhim ve zalim bizi neyme mağdubun aleyhi gazabinenden yolundan ve zallin ağdaşandan yolundan bizi neyme doğru diye. Şu ayetin tefsirine nâme kâvir tefsirçiler kim tefsir ettiler?
Mağduba gelenler Yevrey diye. Gazabinenler kim Yevreyler diye boluyor. Bu toruya şeydir. Ağlaşanlar kim Hristiyanlar diye koy. Ama Şeyhülislam İbn Teymiye ve Muhammed Abdülvehhab rahimahumullah yaman gov tefsir eder. Olam näme diye? Aslı Yevreye Allah'ın gazabı inenne. Yevrey olan şeyin inni mi ya da şolun bir sıfat çolurdu bir sıfat tapılan şeyin inni mi? Aslı Allah'ın Yevreylere gazabı inenne. Yevrey olan şeyinlerle şolurdu bir sıfat tapılan şeyin gazabı inenne. Hristiyanı da Allah Teala ağdaşanlar deyip vasf edenler. Hristiyan bolanlar için mi bir vasf tapılan için ağdaşan deydiler. Vasf. Şoň üçin Yevreylerin näme gazaby Allah'ın gazabının inmekliğine sebep bolan sıfatı näme de? Ilımlı adamlardır. Yevreyler ılımlı adamlardır. Hatta Allah Teala näme diye? Resulullah gıynalar da Yevreyler iman etmese. Ve gıynancının sebebim yani men peygamberden bilen aklar bilseler inanardılar diye. Şonu Allah Teala düzedip näme diye? Ya'rifunehu kema ya'rifune ebna'ahum. Olar sana ey Muhammed diye bilmesizlikten iman eden aklar diye. Sen oğullarını tanıştıraya tanıyalar diye. Son bir Yevrey Müslüman mı olsa Ömer bak soruya. Bizde bir ayet var siz varada diye. Siz peygambere iman etmedinizden öňem näme? Oğluňy tanışyňyz tanıyalyňyz şu dogry mu diýene ýanky Yevrey Müslüman bolan näme diye Ömer diye. Oğlumu tanışımdan beter tanıyadım diye. Kim bilýär bazıra çykanda heleyim düşöge bir ýerini tanandyr diye. Şunuňmy? Oğluma käwat şekim istedi diye peygamberin peygamberdiğine iman etmedimden öňem iman edenimden soňra şekim ýokdy diye. Ömer turup maňlaýyny oňşat diye. Şunuňmy? Yevreyler ilmliler bolan, ilmli adamlar bolan. Ýöne näme? Olar ilmlaryna amal etmediler. Şoň üçin näme? Yevreylerin biri İslam'a, ul alimleriň biri İslam'a giren soň Peygamberden näme atlaryny sana 5 tane Yevrey diye. Şolar İslam'a girdi, bar İslam'a girýär. Şunuňmy şu ilim adaşan ilimlaryna fereden. Şu adam 4-5 tane adam düzelseler Muhammed ümmeti düzelýär. Ýani şolar näme ümmeti daýylap ýörler. Şoň üçin Yevreyler näme billiler bilenlerini amal etmediler. Emma Hristiyan belleler näme etdiler? Allah mesela ýöne özler şu ay şuna meslek erbet bolup durmaz. Niyetimiz Allah'a. Özler şuna ibadetler ýatadylar. Aslı sopulan aslı kimden çıkan neydi? Hristiyanlardan çıkan. Şu sopulan şu wagt etýän amal näme? Bidgat etýärler şunu bidgat diýär, näme diýerler? Ay näme serwet diýerler. Bizim zikir etýär dogan jany. Näme serwet? Bizim salawat aýtýar diýär. Sen erbet sen salawat aýtmaklygynda derler erbet Rasulullah etmedik zadyny etmekliginde. Erbet sen Kur'an okumaklygynda der erbet Rasulullah Kur'any okamadyk ýerinde okumaklygynda. Şunuňmy? Şoň üçin näme ýanky alimler ýanky tefsirden näme diýär? Magzub kim diýär? Yevrey diýär we şun ummatyňam Yevrey diýär ilim amal etmedi. Bu ummatyňam Yevreyi bar. Şu ummatyňam Hristiýan bar. Bu ummatyň Yevrey kim ilmi bol amal etmedik. Bu ummatyň adaşan zalikim ilim alman amal et ýani. Şunuňmy? Şoň üçin näme? Hükmani suratda näme dinne ünsvermeli, dinini öwrenjek bolmaly, biljek bolmaly. Bilen saňam amal etmeli, bilmeseňem näme amal etmeliler. Bilen zadyň amal etmeli. Femen a'rada an dinillah, innekim yüzünürse Allah'ın dininden öwrenmese, amal etmese fe innehu yekunu murtedden an dinil İslam. O İslam dininden çıkýan murted bolýar. Allahu celle ve ala yekul Allah Teala näme diýär? Taha suresi 1:24-nji ayetinde "Ve men a'rada an zikri" kim yüzünürse diýär ha? An zikri, meniň zikrimden. Meniň dini öwrenmekligimden fe inne lehu ma'işeten zanka onun näme hayaty ýaşaýşy zanka bolar, dar gursak bolar, qyn bolar, agyr bolar diýär. Arada an zikri diýdiginem lem yeta'allamuhu we lem ya'mal bihi. Ne öwrenni ne amal etdi diýär. Kim meniň dinimi ne öwrense, men dinim öwrenmese we amal etmese o men dinimden näme ýüzendiren bol diýär. Wellezina kafaru yana näme Ahqaf surasının 3-nji ayetinde näme diýär? Aslayan ayetin sonuna ve men a'rada an zikri fe inna lehu ma'işeten zanka diye. Kim meniň dinimden yüze gursa, oňa näme dünýede dar ýaşaýyş bar, qyn ýaşaýyş bar diye. We yuhşaru yawmal qiyamati a'ma diye. We kıyamatda da näme kör edilip diýildiler diye. Näme qala rabbi lima hashartani a'ma ve qad kuntu basira diye. Ey Rabbim, dünýede men görýärdim, bu dünýede meni näme üçin kör edip ýagatdyň diye. Näme we kezalika atetka ayati diye. Sana dünýede ayetler meliyene sen näme biziň iman ayetlerimizi unutdun, amal etmedin. Ve kezalika el-yevme tunsa diye. Bu dünýede näme? O dünýede sen näme biziň ayetlerimizi unutuşňa senem bu dünýede näme undularsyň diye. Sana seretmez sen jaýyň doldyk diye. Şunuň Allah'ın dininden yüzlendirmeliler. Bir de bu bolgusyz zat fik tabaniye diýerler gılç.
Kılçık bak kılsa sen mi? Gidip şöyle uğranan oluyorlar o. Türkmen'e neye gerek? Musulmana gerek var. 2 tane Fransız çekirtkeşik kılçtan adam olup şeyden mi oluyorlar? Ne mi? Elini şon spor sahaları var. Pul veriliyor, rahat ediliyor. Gidip ılgan mı oluyorlar? Ilgamaklığa ılım gerek mi? Gidip şon ılımına katlan mı oluyorlar? Boları olgusu var. Gidip üniversitede atıyorlar ama saatçılık üniversitede. Saate üretiyorlar. O şonsuz hayat gözüme gelen aktiver ne mi? Bir kısana haramlarda sağa kulluk edip görünüm televizyonda çıkaran oluyorlar. Gitmeseler ne mi? Vehhabi'nin karşısına çıkıyorlar. Vehhabi'nin karşısına çıkmakla delilleştiren ne için? Biz dini koruyak diyorlar. A dinin koruyanmadın. Böyle bize ayırdın, öldürdün, yitirdin doğru değil mi? Hakikaten halkın dinini koruyanmadın. Açığa bir medrese açıp ver. Öğret halk dinine öğrensin. En olmanı şu tengle tane çokulayansız da urzgat ver. Bukhar'dan sapak versin, Kur'an'dan sapak versin. Ol biderek kurrumlar, ağlayalar adamları. Neyme diye? Yine Ahkaf Suresi'nin 3. ayetinde وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا اِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ وَمَنْ أَظْلَمُ Bundan anlarda zalim var mı diye? وَمَنْ أَظْلَمُ Bundan anlarda zalim var mı diye? Kim ka o bedbaht zalim? Ol kim diye? مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ Sen Rabbinin Allah'ın ayetler aydılarını. Şu tevhid, bu şirk, bu namaz, bu halal, bu haram, bu din, bu sünnet. Şunlara Allah'ın ayetleri aydılarına sümme a'rada anha. Yüz dönür yani anırda kafir var mı diye. Allah'ın ayetleri aydılarına okulunna bundan yüz dönür yani anırda zalim var mı diye. Bundan anırda zalim yok. İnne bu zalimler Allah'a nimet çekmiş. İnne idinne ayetin nimet diye. Enna minel mucrimine muntakimun. Olun eden vaadini icram saydı. Cenayet saydı Allah Teala. Biz ol cenayetkar kafirlerden ağırlarız. Şimdi Allah onlardan ağır alacaktır olanlar. Dünyada ve ahirette. Yani 4 yurlu Mercedes'te koşukta tahtta yaşatıyorsalar olan durmuşu baktırlar ötme olanlar. Olan ruhuna içki dünyasına girip korun. Azab. Oksim billah. Allah'dan andisi var diyen azab. Dinsiz yaşayan adam bağıtlı yaşayanlar ötme. Dinsiz koşukta yaşadın gidip yıldızdan, ingo yıldızdan öy tutsun, aydan villa tutsun, samalyot minsin, milyardlar neyme? Pulu olsun, hatta tezegini yevra süpürsün. Şol adam bedbaht. Yaşayış maddi yaşayış değil. Yaşayış imani yaşayış, ruhu yaşayış. Olan iman ölü. Şunun iman ölü. İmanı neyme? Madde ve imitlenecek olaylar. Madde sen bedenin imitlenir. Emma din ruhunu imitlenir. Şu iki imit neyme? Bir yerini tutan o. Ruhun hükman dinle imitlenmeli. İmanla imitlenmeli. Neyme diye? Mücrimun neyme? Cenayetlerin. En ulu cenayet neyme? Ken yerin yüzünü edilen. Allah'ın dininden yüze vurmakluk. Allah'ın dinine düşmanlık etmeklik eken. Neymet ya Allah sorar. Enna minel mucrimine muntakimun diye. Biz ol cenayetkarlardan, ol kafirlardan neyme? Ağır alacaktır diye. Yani nüstayda neyme? Bağladı bilmeli. Ola neyme? Dinden yüze vurmakluk değil ya. Nehil manide yüze vurmakluk. Yani kâvır amallar var. Kâvır neyme? Aytmalı sözler var. Kâvır yürekte götürmeli inançlar var. Şu yürekte kâvır inanç olmasa, ya dille kâvır sözler aydılmasa, ya bir amalla bedenine kâvır amallar edilmese, sen Müslüman bolamaz. Yani seni Müslüman bolmakluğuna sebep bolyan amallar etmeklikten yüzlendirmek. Emma bir Müslüman bollu, 5 vakit namaz okuyor, tevhid bile, şirkten kayıttı. Yani dine girmekliğine gerek itikatlarını etti. Dine salmaklığına girmekliğine sebep olacak amallar etti. Dine girmekliğin için talep edilen aytmalı sözlerin dille aytını şuratlardan yüzlendirmek. Emma bir neyme tevhid adam, 5 vakit namaz, hacem etti. Yani hacın giyin işte ilmini bilene. Öğrettiysen ay bu yaltanıya. Ya ol murtet bolun o. Namaz okuya, yani namazın giyin işte ilmini bilene. Namaz var da farz var, ayetler bilene, hadis bilene. Kâvır sünnet demek, vacip demek, o zatlar bilene. Yani namaz okuya, vacibin farzını yerine getirir. Ama şu zatlarına öğrenaydıysam yaltalıktan yüz dönür. Kim şu? Ol murtet bolun o. Emma bir aslan tevhid bilene. Şirkin neyemediğini bilene. Dine salmaklığa gerek amalları bilene. O sen şu amal etmesen doğan Müslüman mı olur? Bir adam Müslüman olacak o hükmani surette. Şu itikat, şu inanç yüreğinde olmaz. Şu sözler hükmani surette dille değilmeli. Şu amallar sen hükman etmeli. Şu amal etmesen Müslüman mı olur?
şu amallardan sen hükman gaytmaly. Şundan gaytmasaň sen musulman bolanok diýilen amallardan yüz döndürsen murtet boly. Şunuňmy? Emma bir dine salmaklana sebäp bolýan anançlar etdi, amallar etdi, diýmeli sözler diýdi. Ýa-ni wagtda İslam onundan gaýtdy, şunuňmy? Ýöne bundan aňyrda ilim talap etdirjek bolýar. Ilim alay, öwrenäy. Nämet ýa? Ýaltan ýa-da ay borlay demenken zehilmen petrek diýen. Başynyň işimlerinden bolaýyny ýaltalykdan etýär, şunuňmy? Bu adam murtet bolany, şunuňmy? Murtet kaçan bolýar, dinden ýüze wursa, yani dine girmekligine näme şertli amallardan, ıtikatlardan, ya sözlerden, ya gaýtmalardan, şolary öwrenmeklikden ýüze dönerler. Şunu aýtjak bolýar. Ve hunaka insanun la yeta'allamu min babil kesel. Bir yaltalyk üçin okanat diýip şunuňmy? Hada la yukaffaru diýär. Bu näme kafir diýilme ýa buna. Walakinnahu yulamu ala keselihi. Ýöne bu näme iýgen ýa-da buna iýgenmeli bolýar. Bunu ýazgarmaly bolýar. Aw, ýalta diýdiň öwren beýtme, tonuşdy, bir gaýrat, şey diýmeli bolýar. Namus etdiýär. Kafirler küfre goýýar, musulman bolup öz imanyny diýdiň okaňa. Beýtme dogan, gardaş okajak bolýar. Bu näme? Bular iýgense käýinsek bolýar, näme? Kafir diýip bilmeýär. Emma iza kana taraka talab al-ilm, adam ragbatan fil ilm. Emma ilmi terk etse diýär. Ve ilmi terk etmekle iterýän adam adam ragba fil ilm. Ilmin özünü istemesizlik bolsa diýär. Näme? Hada huwa al-i'rad wal-i'rad. Ana o dinden näme ýüze urmaklyk bolýar. Birini ilmi öwrenýän biri ýalta bolan şunu öwrenýär. Biri näme? Aslan men ilim diýilýän zady halamak diýär. Şu ilmin özünü öwrenmeklikden ýüze döner. Ýaltalykdan näl? Men islegim ýok. Men isläm ilim alman aslan. Men ilim alma diýär. Men zehinme ma qasam alýan elhamdülillah. Klasda da klas golmolupdum diye okamda. Şunuňmy? 4'lük 5'likde diye alýan batlam. Şunuňmy? Ýöne men näme? Ilmi halama, ilm almaklyk halama. Islegim ýok diye. Näme şu näme? Dinden ýüze urýan hatapda. Wal iyadu billah. Hada huwa alladhi yakfur. Ana şuňalak derejede ilimden ýüz döndürse näme ol dinden açy. Walakin iza kana al-mar'u yarghabu al-ilma, ýöne bir adam ilim söýse diye. Ve näme? المال استهدية والمان سيادية ولكنه عنده كسل إنه براتقنا يلتلق بادية شنو لأن لأن طلب العلم صعب يتطلب صبر المال مغمر نعم خينة صبر طلبت يتنني ويتطلب التحمل النية سنن طلبت يكاور ذاتلر نعم götürüp geçmek lene كاور مشقات götürmek ويتطلب جلوسا نعم oturmalı ya bir vatlar وهو كسلان ولم يلتن يادية شو شيء مقانع دي فهذا يلام على كسله وعلى تفريطه. Bunama keselihi yaltalyk üçin iýgenilýär buňa diýär. Wa ala tefriti bi perway bolan üçin iýgenilýär diýär. Walakinnahu la yasilu ila haddil kufr. Ýöne bunama kafirlik derejesine ýetenär. Aslında olana şu meseleleri biz gozgamaly. We bu mesele tafsil etmeliler. Şunun haçana şungalyk aýdylsa, azzakanna dinin söýýän adam gorkjak, o din öwrenmese näme? Kafirden çıkacak kelime o diýip ilmi öwrenmäne başlaýar. Emma näme ýa ejeň ursugadynal. Şunuňmy? Ejeň arda bolmasa gelme. Ýa-da näme? Edil ilmi almasaň näme ýaltalyk o dinden çykan atmyş. Oňalyk wagt diýen kim ilmi alsyn? Şunuňmy? Kim ilmi alsyn näme zehinni ýaqyp, gatýar oturup götürüp şeýredip kim ilmi alsyn? Şunuňmy hiç kim alasy gelmeýär. Şoň üçin şuňalyk ulamalaryň sözüni aýtmaly. Şuňalyk alimlaryň sözüni aýtmaly. Näme şoň ahli selef salyň aqidetini bilýän adamlar bolar. Bede selefilik nämeden öwrenýän adamlar buňalyk bäpler tafsil edilen giňişleýin aýdylmaýar. Şunuňmy? Sembolum şuňalyk islamyň ölen wagtynda musulmanlaryň ýasama dinine gedip duran wagtynda şu mesele aýtmaly, ejaqaqa diýilýän adam şey wala getirmeliler. Son والدليل قوله تعالى ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. يعني آياتنا اللغة نعم الإعراض الذي يدل على عدم الرغبة في العلم أو كراهية العلم هذا هو الكفر والعياذ بالله. شو الآية التالية بعد نعم دي بر آدم دين إسلامته المؤذن إسلامته دي أصلا الما إسلام والمطا دي عدم الرغبة في العلم دي يعني المقلغة إسلام يوم الما إسلام يوم هذا علم دي اللي أنا ديجرانيا دين علم ديجرانيا دين علم ديجرانيا دي أنا شو آدم نعم كافر وليا. طيب شو أون ثانك دينن شقريان بعدين ثوني الشيخ رحمه الله نامد تمامنا دي ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهازل والجاد والخائف
إلا المكره، وكلها من أعظم ما يكون خطرا ومن أكثر ما يكون وقوعا، فينبغي للمسلم أن يحذرها ويخاف منها على نفسه. نعوذ بالله من موجبات غضبه وأليم عقابه. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نامد تفاوض yok ولا فرق. تفاوض yok den diye. Şu 10 tane din bozayan vaktan hemmesini biri haziler oynadı versin. Oynadıp dine sevsin. Ya oynadıp dinin üstünden gülsün. Vel cad ya çını bilen neysin. Vel haif ya korkup deysin. Tafavud yok. Hemmesi murtet dinden çıkıyor. Ellel mukrah. Dine dinden çıkmayan kim? Zorluk aslında didirilen adam. Dine mukrah adam. Birinin ama manlayına ok dirap, dalış dirap, bıçak dirap, söv diyen. Olam ama zorluk aslında ölmeyecek olup söv. Yani bu adam murtetten. Ama bundan beri bir oyunu bilen neysin. Ya çın edip deysin. Ya korkup deysin. Bari murtet. Korkup deydiğine hilek. Ay birden bir men nama hakiki muslim doğmu, muvahhid doğmu bilse nama men tutaymasın diye mortama. Şon golona degayacak ya da dine sevonmalı. Ya sünnetin üstünden ya da takallalan üstünden bulanmalı. Şunun mu? Murtet şol adam. Şunun mu? Dine zorluk aslında bir deysen ama ana şol adam murtet bolana. Ve kulluha min a'zami ma yekunu khataran. Şolun hemmeten nama en xawflu xatarlı bolabilecek zatlar diye. ومن أكثر ما يكون وقوعا وإن مغمد متننا köpçülüklerini edilenlerden şu zatlar diye. Şunun için feyenbagi qatina vacip bolya Müslümanların barına en yahdaraha şu zatlardan korkmalı ve ala olmalı özünün şu zatlara düşmekliğinden. Allah Teala'dan nama qorayasya bizi gazabını sebep olacak zatlardan ve nama ağırlı azabına düşmekliğine sebep olacak zatlardan qorasın diye. Sonra nama peygamberimize ve onun maşgalatına ve onun sahabalarına nama hayır dualar edip nama tamamlaya. İnne bunu açıklayıp nama diye. La farqa fi hadihi nevâkidil aşrati. Şu 10 tane nama dini bozayan zatlarda tafavud yok el-cad. Şunu bilen neysin? Oynadıp deysin, korkup deysin. Şunu edip diyen nama ellezî yaksudu ma yekulu ev yef'al diye. Şunu bilen diyen nama diyen vadını biliyor. Allah söylüyor, sen nama diyenin biliyen mi diyen? O biliyen mi? Şunu içinden ama Allah'ın gözünü tutmuyor, Allah'ın gözünü tuttu. Ya dinin üstünden oluyor. Sen nimet yanın biliyen mi diyen de o biliyen mi? Gülecek mi şu adamın üstünden? Ana o şunu bilen niyen? Vel hazil nama ve huve la yaksud. Yani küfrü gözünü tutuyor. Kafir olmakla gözünü tutuyor. Böyle değişik diye. Ve innema yef'al hâzâ min bâbil mezahi vel la'ib. Yani nama değişmeklik, oynatmaklık bâbinden diye. Ama çınırgadı versen yok oğlum, kafir olmak niyetim yok diye. Allah sevmekle niyetim yok, oynadıp dedim diye. Murtet, şu şey diyenem murtet. Tayyip. Ve fi hâzâ raddun alel murci'a. Şuna ama oynadıp diyenin murtetliğine, küfür, kafir olmaklığı, niyet demediğin murtetliğine, murci'elerin karşısına radd ve kaytar var. Murci'eler ne diye? Kastı şert ettiler. Yani hükmani surette kafir olmaklığı niyet etmeli. Men şun diyen ödem kafir bolmaklık üçün diyen nimelerden kastı niyeti bolmalı. Ya batıl adam, hep akıllı adam mama yerin yüzünde. Men Allah sevgen ödem iminle kafir olacak olsa. Kafir olacak olsan sevmek gerek ka. Şunun mu? Allah niyetine eser et. Şunun için oğlanla burada şunu. İnnemel a'malu bin niyet. Resulullah nemedi amallar niyetlere göre diye. Bir adam şeksiz şüphesiz yüreğine durdu yüreğinin heleyim talak dedi, heleyim talak. İçimden ne dedim? Ben namaza kafirkan içimden men namazım kestim dedim. 4 rekatın ikinci rekatını etemde kakarım geldi diyenler. İçimden ne var? Bolum ben namazım kestim. Çıktım diye. Bolum namazım batıl. Çıktım namazdan. Sonra ki okay. Kafir olmak için ongalık olup ne mi? Allah sevecek olup din usulünü bulacak olup can çekip vermeler. Yüreğimde ıtikad ettim. Ne mi? İçimi vurlattım. Yüreğimde duvdum. Bolum ben dinden çıktım. Bolum sen dinden çıktın. Murtetsen din Allah sevmeklik şertten. Ama murci'eler ne diye? Ne diye murci? La yakfuru hatta ya'taqida bi kalbihi. Şu diyandan kalbin itikad edip kafir olmaklık niyet etmeli. Şu bolmasa ne kafir bolanak diye. Ol batıl urun diyünden biderek kurun. La farka beynel caddi vel hazil. Ne için biderek? Batıllığına delil var mı kastetmediğini? Niye de delil? Ayet la ta'tediru.
Bak o näme ötür sorama kat kafartum ba'da imanikum. Näme imanı bilenizden soň siz kafir boldunuz diýdi. Şolar ıqtiqat bilen nedirme oynadyp diýdiler. Oynadyp diýdiler. Öyle dillerini aýtdylar. Ya Rasul biz bunu delişdik diýdi. Şonu kul abillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un açıklamadı. Iqtiqat badım ýüregiňizde. Hastetdiňiz mon soramady. Allah ve Rasulüň ayetlerinde delişilýän wagt boldumy? Kat kafartum. Siz kafir boldunuz ba'da imanikum. Näme diýär şu zatlarda tapat ýok beynel jaddi wal haza. Şoňa Şeyh el-Albani rahimahullahdan soraly. Bir ayal ağlap can etdi. 3'te ofis, 3 oturduk diye işte ofis, bir yaşyr. Ondan bir tane ayal var diye bir işteşem oğlum var diye. Ol oynadık seni aldım dedi, menem oynadık bardım dedi. Sonra eğer ayal bolonuydup can etdi yalar ağlap. Indi men şoň ayaly boldum mukam diye. Şeyh el-Albani qatlarında erkek hostarın bardım seni berdim diýenni. Yok diye. 2 ayet bardım yok diye elhamdülillah bolmady. Şol kızı bolan bolsa sen şoň hiley diýer. Şunumy? Bu zatlarda şoň näme? Selasun ya Rasul, 3 zat diýer. Näme? Cidduhunna ciddun ve hazluhunna ciddun. Oyçunam çyn, oynam çyn. El kufru ha ve talaq ve itaq diýer. Oyunun bilen ne, çynyň bilen ne kafirlige çykarýanlar. Sen kafir diýer. Oyunun bilen ne, çynyň bilen heleňe talaq, heleň talaq diýer. Oynadyk diýer, çynyň bilen ne? Gulum agat diýer, sen gulum agat diýer. Şunumy? Bu zatlar kemmete diýer. Şoň üçin näme? Molla nefetin artistler. Eğer ayal hakikatda oyunna da näme? Talak berýärler birini. Sen menden talak, sen menden talak, sen menden talak diye. Hele talak. Öýüne baram aksam ýatýarlar bunu gow oýnap näme halky ullurdyk diýär näme? Zina et yani. Ondan soňky dogýan çağdalar zina bolýar. Weledi zina bolýar. Şunumy? Kinoda oynadyp näme? Eğer ayalçylygy bir ýerine äre çykýarlar. Eğer ayal şolar zina bolýar, öň äri ba bolsa-da. Şunumy? Bu din oyunlar oğlum, din oyunlar. Dini näme? Molla nefetin artistlerine bermeliler. Ya beyleklere bermeliler. Hiç kim näme? Allah'ın dinini oynamana, onun üstüne gülmana hakkı yok. Şoň üçin la farka beynel jaddi vel hazilli. Näme şu zatları içini bilen ya oynadyp diýeniň agyny tapady. Awul khaif ellezî yef'alu hadihi el-eşya def'an lil-khawfi. Ya da näme gorku etýäniň gorku etýäniň tapady ýok. Bir näme ellezî yef'alu hadihi el-eşya şu onuň aýdan moda bir gorku etýär def'an lil-khawf gorkuny aýyrmaklyk üçin. Ay şu zatları etmeden ziyan ýeläýmesin. Ya kursi bilen qakylaýmaýyn. Ya tutulaymayın, ya malım, ya musaşın mağazayım yapılaymasın. Şoň üçin şu zatdan birini gorkodan bolýar, eden bolýar. Näme? Murtet dinden çykýar. Fel wajib aleyhi an yasbir, sabr etmeli, tutulsa da näme de sabr etmeli, tutulmajak bolup, mağazayım yaptırmajak bolup, ya kursi bilen howulmajak bolup näme? Bu zatları edip bermeliler. Ella'l mukrah, mukrah näme? Iza ukriha an yaqula kelimatan fiha kufr. Bir adam näme? Kafirlige çykýan bir sözi näme? Diýdirmek üçin zorlanýar, urulup, yarar diýip, atjak, öldürjek. Hakykatdan göz ýetdi diýmese öldürjek. Ana şu hala mukrah diýilýär. Zorluk aslynda diýen mele. Zorluk aslynda diýen kim? Göz ýetirdi. Şolaň diýen zady näme? Etmese %100 öljegini gördi. Ana şol adama farzdan ýöne ursat. Diýse diýine ursat bar. Diýmän ölse en gowy şehit şol adam. Şunuň. Şol iki sahabany zorlaýarlar. Näme? Kufr söz diýdirjek bolar. Biri diýe, birim diýene. Diýene goý berýärler, diýmedigem öldürýärler. Soň sahabalar näme diýär? İkisinem söýýärler. Ammar bilen ýene bir sahaba, beýleki adamdan çykdy. İkisinem söýýärler. Ýöne beýleki Ammardan bir de has söýgüli diýärler. Şunumy? İkisinem söýýärler. Ammaram sahaba, olam sahaba. Oň diýen adam hak. Ursat berildiğin taraftan Rasulullah'ın näme? Uzur taptı diye yöne beyleki bir daha afdal. Beyleki öldürüm yöne diyecek yani. Ama beyleki böyle öldürmeleri diyecek dedi. Şey demem saptı. Şunu. Näme? Şol bağışlan ya. Yöne buna näme? Parz şeklinde de söýgekli. Ursat dinne söýgden şunlalyk ýagdaýda näme ya küfür gurrun etsen näme? Sen murtet bolanma. Şunuňmy? Emma diýmesen senden gowy şehit ýok. Näme diýär? "Wa lam yumakkinuhu at-takhallus min az-zulm illa biha." Ödem näýlik şolaň talap etýän küfrün diýmese, ýa etmese şolaň näme zulmünden halas bolup bilen. Ana şo ýagdaýda diýär.
Emma halaf bolubilýän bolsa bolýar. Başga zatdan diýmen edibilýän bolsa, başga zatdan küfürçülüge ýetirmeýän zatdan sypmaly. Ana şunlara zorluk aslında düşünen ama ferakhas Allahu lehu zalik diye. Allah Teala ursat derdi diye. Nahl suresinin burada 6. ayetinde näme diye? Men kafara billahi min ba'di imanihi. Kim kafir bolsa Allah ona iman edenden soň diye. İlla men ukriha. Emma kim zorluk aslında kafir bolsa ve kalbuhu mutmain emma näme şo kafirlik sözün diýeni kalbyna dolu imanı bar bolsa diye. Ha imanı ol kafirlige çykana. Şunmy? Yani dille küfür diýenim bolsa kalbyň dolu bolmaly imandan. Şon küfürdigini kalbyň bilmeli, şonu ýerenmeli. Ve yekunu qasduhu deful ikrahi faqat. Şo küfür sözün diýende sen qasdyň näme şo diňe özüňden zorluk aýyrmak üçin diýen bolmaly. Şo söz söýüp diýen bolmaly. إلا أن قلبه لا يعتقد بها إلا أن قلبه لا يعتقد بما يتلفظ به يعني دلن دياندان قلبه اعتقاد etmeliler. كما حصل لعمار بن ياسر. Edir näme Ammar ibn Yasir diýen sahaban başyndan şuňa bir musibet näme iýinli. Näme etdi aslında şu ayetin iýinmekligem şo sebäp boldy. Näme lemma akhadahu al-kuffar haçana o näme kafirle tutup azabu azap berdiler. Hatta yaqulu fi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ta Muhammed'e dil yetirýän şäli aleyhissalatu vesselam. Yani eyyesubur rasul. Yani müşrikler söw diýdiler, peýgambere söw. Olam näme etdi? Şu ödümden azaby götürmeklik üçin eziýetlerini şu zaman peýgambere söwdi. Sonra näme? Ve jaa nadiman ila rasul sallallahu aleyhi ve sellem, khaifan mimma hasala minhu. Diýen zadyndan ökünüp, gorkup, kafir bolanlardan edip, ağlap Rasulullah'ın ýanyna gelip. Näme bolan zatlar aýdarna peýgambere sallallahu aleyhi ve sellem şoňa näme diýe? Keyfe tejidul qalbi? Ammar qalbyň aýtdy. Şu söwüňde hakykatdan men söwünje münasip dip bildiňmi diye. Ýa-da zorluk aýyrmak üçin aýyrdyňmy diýdiňmi diye. Şonda näme diye? Ya Rasulullah qala mutmainnen bil iman. Qalbym imandan dolu ya Rasulullah. Yani eziýetlerine çydaman. Dilim guruldy diye. Şonda peýgamber näme diye? Fe in adu fa'udti ay ammar diye. Ýene şoňalyk ýagdaýa sen sebäwar etseler. Senem näme şolaň azabyny götürmän ýagdaýa düşjek bolsaň diye. Diýdi ýene diýdi. Kalbyň näme kabul etmede bolýar diýär. Şonu Ammar hakynda näme Allah Taala şu aýaty inne Al-Imran surasy 28-nji aýat illa men ukriha ha we qalbuhu mutmainnun bil iman. Kim zorluk aslında diýdirse, kalbym imandan dolu bolsa ol näme kafirlige çykanat diýär. Bu näme Nahl surasynyň 106-njy aýat. Al-Imran surasynyň 28-nji aýatynda näme diýär Allah Taala? La yettehidul mu'minuna al-kafirina أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقايا لا يتخذ تتنف المؤمنين كافرين أذرنا أولياء دوست دتنامة مؤمن تصلاب مؤمن تصلاب الكافر أذرنا دوست تتنف ومن يعمل ذلك دي ومن يفعل ذلك كم شن إداية دي مسلمان تصلاب كافر أذرنا أولياء دوست تتنف فليس من الله في شيء Oğa näme Allah'dan hiç uzur yok diye. Allah'dan o hiç rehim şefaat yok diye. Illa megrem en tettaqu minhum tuqa. Olan şerrinden näme saklanmaklyk üçin dostran bolsa diye onu başla vurun diye. Olar näme Allah bağışlaýar. Gördüň baktın bir kafir ýurdunda ýaşap gördüň. Goramda bir näme gülen bol plan gowmy gat diýen bolmasaň näme eziýet berjek, etjek. Onda bir ýylgyran mydar etseň bolýar. Illa en tettaqu yani azabından olan näme eziýetine tettaqu tuqya saklanmaklyk üçin etseňiz minhum tuqa tapap näme Allah bağışlaýar diýär. Wallahu Taala a'la wa a'lam. Şu noktada näme wan sanaq diýen çykaran nawaqid al-islami näme uturduk.